Salam hormatly adamlar. Aa, Sapara Aydın hoş geldiniz. Tamam. Bugün günlerden soru cevap hepdäniň 6-njy günü bolşýaly. Aýyň näçesiňe maýdyk göwer kemini şonan bileli. Hawa bugün aýyň 17-si bolmalymy? Hawa 17-si. Oo. Bize känur günler hem izarlap duramjak ýaly soň wagt. Hawa bugünine soru cevap bolam üçin 2 saat demedýäs. Ýöne ýarym saat öňünden hem ildeşlerimiz üç ýança gurrun edýäs aktual meseleler boýunça. O ildeşler Giriş edýän. o giriş edýäs, o ildeşlerimiz hem hepdäniň içinde taýynan soraglar bolup biler. Düýpli o soraglar sorar ýa-da şu wagt aklına gelen sorady sorak biler. Bizem boldugundan ýa-da pikir alşverişi ederiz. O düşündüreriz diýip aýtsak ýalňyş bor. Bildigimizden orta bir zatlar aýdars. Indi o günümizde esasen öňkü postsovetler gyzyklandyrýan we postsovetler içinde de hasam esasen Orta Aziýany ýa-da Türki döwletleri gyzyklandyrýan bir meseleler bolup geçýär. Şo meseleden Türkmenistan mahrum bolupdyr. Indi şonuň gurruna ederiz, bir ýarym saata sığdyrjak bolars. Üns verseniz Azerbaycan, Kazakistan ve soňky günlerde de Özbegistan öňem Kerimov döwründe de bir kän bir neme däldi. Orsetlen has ysnyşykly däldi, uzakdan belki neme diýendir ýöne bir Rusça däl Özbegistan öňden bären. Ya üns verseniz hem o kän Rusça da gürläp berän okdur. Ýöne Rusça bolan, ýa-ni dili Rusça bolan Kazakistan hem şu wagt pikirlenýär. Hem döwlet derejesinde bir neme amal aşyrylýar, Rusdan uzaklaşma. Hem sosial ýa-ni halkyň arasynda jemgyýetde de bir zatlar bolup geçýär şu wagt. Azerbaýjanyňky düşnükli, Azerbaýjanyňky hasam nemerek, açyk ortada. Ýa-ni Ermenistan bilen söwüşýärler. Ýa-ni Orsun ilk başda eden ýalňyş da ýene Ors imperiýasynyň aklynyň ýokdugy Öştaýdan belli. Şo wagtlar Ermenistany demetmedik bolsa häzir şo wagtky gazan çukuruna düşmezdi. Ýöne näme bolsa da şu 3 adny aýdanmyz, 3 ýurt çykýar. Kırgızstanyňky näme bolsa gowy, olarda bir parlament ýa-da prezident çalışma diýilen ýalyk düşünje bar. Başaryp bilýärler. Neme bolmasa da. O Täjikistan bar, Türkmenistanyň ýagdaýynda bolan. Ýöne iň erwede Türkmenistan, Täjikistanyň ikisi geçer. Ne şo neme bar. Indi bu taýda sonra çykýar. Olar näme üçin uzaklaşýar da biz uzaklaşamjak? O diýilen sonra orta çykýar. Ne o Saparaga mı bersem birinci sözü? Ya Aydın, sana mı vereyim? Bilmedim. Kimi tercih etsen kimine. O Saparaga size vereyim. Sağdan başlayalı. Şeyle mi? Ay bor, sağ ol. Sağ ol. Ne solcu mu? Diyeme. Bunu dahilek düşündüreyim ben. Ne Türkmenistan'ı dine jemgyýeti Kazakstanyňky bilen deňeşdirende de biz kän aşakdadyr. Ýani olar 6-njy klasda okuyan orada biz 3-nji klasda Kazakstan bilen deňeşdirende. Özbegistan bilen deňeşdirende de bana şondalyk nemesi bar. Bu elbette bunun büyük sebäpleri bar. Ýani biz gibri duruşu diýip bir wagtlar ýadyňyza düşýän bolsa agdak geçipdik. Gibri duruşu näme? Ýa 20 zatyrda maňy näme diýilen neme emetdik-de gibri duruşu adamdan beýnisini ýeňip almak, beýnisini almakda, beýnisini
teň formatynda işler ýala etmek. Onu dil bilen, propaganda bilen edilýär, mass media bilen edilýär. Olar yani açık düönük ya düşman diýip bilen ok özüňkilerim bolsa şo kellesi ütkaniň. O ýöne olaň formaty şol yani başgaça pikir emedip bilen oklar. Bir aýlygan statda kemine bizine garaşlyga çykdyk diýip ýörüs. O çykdyk diýen ýalak ol ýöne çykmadygymyz öňküýümizden hem beter garaşlyk bolanymyz ortada. Yani şu wagt netije görkezýärde. Gözüm jemgyýet 5-nji klasda boldy, şu wagt 2-nji klasda, 3-nji klasda ýeten ýa bilim bilgi derejesi. Bu da nämeden Kazakistan bilen deňeşdirdik aratynda yer bilen gök gerek tapagy wadyr jemgyýetimiň. Şu wagt bolmasa bir wagt deňlekdi. Deň diýsem bolýar. Kazakistanda adamlar arkayın olmasa da yüzlerini orkup yani ekranda da hatta da gürleşip bilýärler de. Göz aralarında da gürleşip bilýändirler, pikirleşip bilýändirler. Kırgızlar hem şurnalaktır, rahatdır, özbekler hem şeydik bilýär. Ýöne Türkmeni seyredip görün. Adamlar yüzünü orkup bilen oklar, o sesini tanarlar diýip ondan gorkýar. O birek bilen gürleşip bilýänlerdir. Indi cemiyet 30 ýylla ana şular ýalak ýagdaýda ýaşasa yani bilgi diýilen zat yani söz bilen gurrun bilen yani görselilýärde telewizor näme internet şoňa meňde saatlar bilen bilgi şeýip geçýärde. Ýöne içini hümledip o biri-birinden gorkup pikirinem aýdyp bilmän o bilgisi öz içinde galan, o içinde de göýdük galýada. O daşına çykmasan, paýlaşmasan, düşünmesen, o da şo durşuny galýada. 30 ýyl şurnalak bolan soň jemgyýet degradasiýa bolýar. Gaty aýlygaç degradasiýa. Siz özüňizi içinde bolan soňuz göreňiz ýokda. Biz 20 ýyl daşynda bolan soň tede şeýle bir seyredip o daşyndan hem nefsimiz agyrýar, hem janymyz ýanýar. Hem buňa bir plan derman iş tugutular diýiler ýalak ýagdaý hem bolanokda. O bu jemgyýet diýilen zady keberlen çykarmak gaty kıyın zatdyr. Inni şu zatlary kimler etdiler? Men gönü adresde näme diýen umumy gurun bolmadyýarlar Türkmenistanyň howpçylygyny gowraýan gurumy bardyr. MVD bardyr. Sizin Türkmen döwletini halkyna eden bu ýamanlygyň nemesini ýa maddi ölçäw bolanokda. 50 ýyl mi ýyda terpikdirdiňiz, 100 mi ýyl jemgyýeti ösüşden ýyda terpikdirdiňiz. Diňe şu ýa gorkup adamlar pikirini aýdýar, telewizora çykyp, radioya çykyp, toýda ýa-da jemgyýetiň arasynda şolary kowlap ýörmäňiziň niweti Türkmenistanyň şu wagtky gelen derejesi. Hiç saat etmeyen ýalaksynız bolýan. Siziň eden nemäňiziň şu demet. Şu aşağından siz hiç wagt o tohumuz bilen hem çykyp bilmeýäňiz. Bu zat indi açylly, gitjek ýeri ýok. Sebäbi şundan ýa çykmaly ýa millet ýok bolup gitmeli. Şoň üçin ýa gurulap başlandy, gurulap ýörse biz o sebäplerini aýdyp ýörüs. Bu sebäplerini professional çüngül öwrenýän adamlar orta çykyp başlar, öwrenirler. Bu arhivlere açylar. Sizin ähliňiziň o
bilmedim. Näçe arka o tagmaňy hiç wagt gitmejegini aýdyp bereyim ben size. Siz bunun belki de ýurdun başyna koturan ýalak milliardlap baýlygam toplan dälsiňiz. Beýlek adam eden dälsiňiz. Ýöne sizin hiç zady görüp bilmeýän nadanlygyňyň şu türkmen jemgyýetine beren niweti. Bu adyna näme goýsaňyz gelişip durandyr. Dönüp diýseň dönüp beter. Düşman diýseň düşmançylykdan beter zat. Özüňize alyndan inen deňeşdirip göräň. Gadak jemgyýetini. Öz türkmen gezip gören nemelerimiz bardyr. Şoň nemesi bilenem kärsiz, hünärsiz goýdurarlar milleti. Kärsiz, hünärsiz bir toplum. Ýöne bir türüdür. Ol ýa biriniň hatabyna ýaşamaly, ýa biriniň hyzmatyny etmeli. Yani bolmasa da iň gara işleri, yer tüpürmeli, köçe tüpürmeli, taksy bolmaly, gara iş, nähile gara iş bar bolsa şol, gara urta teretmeli. Şoňa meňdeş diýmeli. Ondan başga da hünäriň bolmasa, özüm 21 ýatyrda. Olýan näler? Ne halk bilgi alışverişini edip bilmese cemiyet şu derece etdi. Ne beriyen bilimgiden şonnalyk tebe o taýda bilgi. Yani alışverişi yok. Mekteplerden şonnalyk. Çağlar wagtydan şonnalyk. O şeýle başlaýar. Ondan beriyen bilimgiden bilim däl. Hünärinden hünär däl. Özüm bu sakatında da bir gidecek neme var. Yani bir gibrit urşunun neticesi. Bu nemani projekti ya da protokol diyelim. Bunu kim neme diye? O köyne şu ors nemesi. Ortadan içi şonnalyk işleşim şonnalyktır. Ne şu at Ukrayna'da bolup görün dağıtılan hareketlerin hemmece Türkmenistan'da olan dağıtlardır. Ählisi. Yani ortadan bir Batkuadan 500 kilometr udorak gitsen büyünü Türkmenistan'da näme bolýan bolsa şu taýda şol zatlar bolýar. Aňytan ile demesi. Bu protokol näde geçýär ýa gibrit duruş diýip demetdik. Bu dil bilen geçýär. Ne ort mektepler var Türkmenistan'da. Bardyr. Şol kontrolüň aşagyna ne derecede kontrol edip bilýär. Bu dil bilen geçýändir. Hemme tebe olup guruluşup bilýärler. Olaňam derecesi Türkmeninkiden demedir, ýokaryraktır. Ulu ýokarlygam ýokdur, onu Türkmeninkiden gowudur. Türkmenim höwet edip sagatyny şo taýyp berjek bolmaly. Bu da bir nemen, oýunyň bir görünüşidir. Ana ondan sizin berk gerek. Yani inşaatı var, kramflar var, kramf ve güller çönemeler var, iş adamları var. Ondan iş nemeden var. Türkmenistan'da resmi nemede yani 193 tane diye ort iş nemeleri var diye firmaların iş eden nemeler. Yani Türkmenistan'ın ortaya var mı? Sonra kur. Türkmen firması var mı ortaya işlep? Yani Türkmen adamlar vardır. Türkmen firması yoktur. Arkasından Türkmen devletidir o. Ne? Şimdi düşünce nemesinde devlet derecesinde de bu düşünceleri yok. Milli dilen dağıtın hiç namı nişanı yok da.
Ondan cemiyet bolyan zatları dünýede ütköçlük bolup durar. Şu wada has beter. Özüm 20-nji asyryň nemeti 100 ýylly bolýan 4-5 ýylly bolýar. Şolar ýarak tiýip nemeti ütgede. Bilgi akyp dur, aýgaýnap durdy. Türkmenistan internet ýok. O par ýalak bolun ýok. Azat ýalak onu azat del. Ýekije bir soraga jogap berin. Näme üçin Türkmen jemgyýetindäki adamlar ýaşaýan vatandaşlar öz pikirini yüzünü görkezip aýdyp bilen. Gorkýanlar. Näme üçin gorkýanlar? Kim bulary gorkudýar? Näme üçin halkyň nemetine beýnitine şolar ýalak gorkudyň? Sallyňyz. Sebäp bolmalar. Sebäp bolsa, onu biri buňa jogap berdi bolýar. Döwletiň başyndaky adam birinji şoňa jogap berýändir. Sebäbi men ýeke gözüm dolandyrýan diýdi. Dolandyrýan bolsaň ähli zady. Şol adam jogap berýändir. Diňe şol adam ilkile. O galanlara şoň emes. Onuň owurluk barada gatykän neme diýendiler. Yani 30 ýyl adam baýlak gelýärler-de. Birinji ogry bir nemelik bir adamlyk döwletde birinji ogry birinji adam bolýandy. Başga hiç prezident şol ogry bolmasa hiç kim ogry bolup bilýänler. Bolsa da böyle küçükdür. Şoňa näme iş gozagan. Böyle ol ogluklar göz görtüler. Hiç kimden demeden o adam beredi. Adam sorayanam ýok. Jemgyýetiň hem agdyny ýanky gorku ürkü bilen yapyp goýdular. O bilimden çökürdüler. Gezip görün türe boldular başka işler. Onun ýangy Putin şoňydy söýüyoruz. O cemiyete hiç değil demeni täsir etbilen nokta. Ýanky hökümete ýanky cemiyetin pikiri ilmiden ama täsir etdirmeliler. O cemiyette pikir döremeli. Televizorda sizin ol ýanky bir topar şarladyp görünmeleňiz bilen cemiyetin pikir nemet bolanmy? Şoň üçin hemme zat çök. Barda 30 ýyl barda çökürdüler. Ähli zat. Şol kibrit nuşun netijesi şu. Meňe aýdyp biljek zatlar şu, görýän zatym neme kemine. Aýdyňa da söz bereli onda. Men şol ýa häzirki dünýädäki bolýan näme diýesim, wakalary seredeňde ine esasan hem Türkmenistany ýa-da postsowetler hem ýakyndan täsir edýän bir waka bolup durşmak dünýäde. Orusiyet diýmek şo postsowetlerle bilelikde gelýär. Ýanky Azerbaýjany görýäňiz, özüne el alyp barýar. Ýanky döwlet Azerbaýjan döwlet hakyny ele işleýär şu günde we özüni ýerde goýýar. Ondan soň Özbekistany görýänsiňiz, Gazagystany görýänsiňiz. Bu zatlar näme üçin bolýar ýa soňra? Näme üçin Gazagystan birden-bire çykyp ýanky Orusiyetde Putiniň özüne böyle öz bäxtligini aýdyp bilýär. Putin'e karşı da bolsa aýdyp bilýär. Näme üçin Özbegistan ýanky rus dilinden uzaklaşmak ýene şoňalyk nämeler getirip bilýär. Ondan soň ine täjikler bilen kırgızlaryň arasynda territoriýa problemasy bar, däme? Kapara. No. Ine şolar hem goz bolup başlandyr.
Yani şo problemalar. Näme üçin şuny gozuldy dese, o ýerde şol zatlara gözöçülük edýän, howsuzlyk üçin edýän orsiýet bardy. Şunyň orsiýeti ýok. Yani elbette bar diýip bilersiňiz, entek bar ýöne hiç zat edip bilen o. El aýagdan galypdyr orsiýetden. Täsirsiz galýa. Şoň üçin o ýere täsir edip bilen ok şunyň. Güýji ýeten ok hiç bile. Şoň üçin şol pursatdan peýdalanyp ýanky Kırgızstan bilen Täjikistan öz arasyndaky problemalary çözjek bolýarlar. Olar uruş bilen çözsün, başga hili ýanky diplomatiýasy bilen, ýenesi bilen çözsün, tapawdy ýok. Ýöne şonu orsussuz çözüp başladylar. Bu diýmek Orusdan aýrylyp başlamak diýmek. Orusu dinlän ok. Hatta Azerbaýjan bilen ýanky näme diýet Armeniýa, Karabağ, Ermenistan. Ermenistan. Azerbaýjan bilen Ermenistanyň arasyndaky ýerde de oruslar bardy. Şoň üçin oruslar güýçlük, ýagny oruslaryň täsiri bardy. Şoň üçin şunça ýyllar hiç zat olanyp, ýagny doňdurulan bir konflikt diýelim. Konflikt zatdy. Doňdurulan konflikt bar we doňdurup saklap bile. Doňdurup saklamak üçin hem güýç gerek, o energiýa gerek onu saklamak üçin. Yani o pul ýene diýip aýtjakdan energiýa, döwletiň energiýasy gerek. Orsiýanyň energiýasy bilen şonu doňdurup saklap durdular. Çünkü şondan başaryp bilen Orsiýa. Şojasyny başaryp bilen. Ona aýtdylar, şo Türkiýe kömek edýär Azerbaýjana ýene Türkiýede şo bilen üçin kömek edýär. Orsiýanyň şo ýerde ýok bolup barýany görüp bilen üçin ýýýär şo. Göz görteledilýär bu zat. Görüp otyr Orsiýanyň güýji gününden erep barýar, ýok bolup barýar. Şoň üçin şu gününe daş döwerekde Orsiýanyň güýji ýitip barýar, ýok bolup barýar. Hytaý görensiňiz, Hytaý özüne näde alyp barýar häzir Orta Aziýada. Ine soň bu zatlaryň netijesinde näme bolýar? Biz kimi göremiz? Ok, Türkmenistany göremiz ok. O ýerden men orta atýan pikirim şuň ýazyrat. Mysal üçin ýanky şo ýygnagynda näme diýilýär? Şanghai. İş birligimi, birleşigimi? Ine şol ýerde siz Türkmenistany gören dälsiňiz, zaman ýokdur, häzir hem ýok. Hatda Türkmenistanyň şu gün bolýa o ýerik barmasyn, ýöne öz bähbidi üçin haýsam bolsa bir daşarky siýasatda üýtgeçlik ýabrda gören dälsiňiz. Ýok ýalydyr. Näme üçin? Sebäbi Sankt-Peterburgyň aýdal gubernatory çykyp bir ýere bir zat diýip bilmedi. Ya da Moskwaň gubernatory çykyp ýanky Özbegistan bilen ýa-da Gazawstan bilen bir dialoga girip bilmese, o gubernator öz içeridäki işi var, şonu ýerine ýetirmeli. Putiniň belläne adamy. Türkmenistan edil şoň ýaly bolan üçin. Sesem çykýan däldir, ýok ýalykdyr dünýäde. Ýoksa Türkmenistanyň özü gören okmy? Özleri hem ýanky ýokarda oturanlar belki prezident diýip şu gün ýanky belläne adamlary görüp bilýändir bu zatlary, o senin näde erep barýany. Ýöne prezidentten başga da ol ýerde parlament diýene diýdi. Iň az 500 adam bar şol işler bilen, ýani döwlet işinde ýokary weziklerde işler. Bu 500 adamyň ýa-da 5 tane görüp bilýär muny. Onuň üçin internetde ýa-da beýle zatlara gerek ýok. Hiç o zatlar gerek däl. Ýöne gazet okasaň görünüp durdy. Orsiýanyň şu gün näderege ize gidenligini. Güýjüniň ýokdugyny. Ýöne Türkmenistan biz yani yine 5 milyon insanlar olup 91-nji ýylda, 92-nji ýylda döwlet gurup bilmänligimiz üçin şu gün Türkmenistan döwletiniň daşarky siýasaty belli däldir. Yani belli däl. Näme diýsen bir tarap diýär. Daşarky siýasat bir tarap. Goňşyň ýanýa diýen ben bir tarap diýär. Goňşyň üstüne çözýär diýen men bir tarap diýär. Näme üçin Birleşen Milletler Guramasynyň ol international nämesi boşun ya da toparı var, şol gelip kömek edecekmişim. 10 ýarlyk erteke kim inanýar, kim inandyrýar. Ukraina şu gün Ukraina oruslaryň birinji ýanky näme diýilýär ona? Arasyndaky Orsiýanyň talabyna seredin. Birinji başda İstanbuldaky talaplarına seredin. Ukraina näme diýär? Sen bir taraplyk statusyny kabul edersiň diýär. Men hem diýär goşunymy hizmet çekerim diýär. Ukraina bir tarap bol diye. Yoksa diye Ukrayna'nı yol ederim diye. Seredin bir tarap bol diye. Olaran bir tarap olacak diye deyip uruş edese bir tarafın neyemediğini düşünüyor. Olarak Türkmenyalık bir taraf deyip ona kemsilene olan bu kıvvet sülen ait ya. Ya, kıvvet sülen ait ya. Bir taraplığına kovan ya.
Ine bir taraplı şuun Ukrayna bir tarap bolmamak için şu yerde näçe sany esker ýolýa, näçe sany çağası, näçe sany ýaşulylar, ýankı ýaş ýa garrylar, maýyplar, yeneler, yine o yerde giden jaýlar, giden yerler hemme zady ýankı şoň azatlygyň bahasy ýokdur. Yani töläp bilmeýän o bahasyny. Gerek olsa en son adama çelmiş ol azatlyk üçin göreşýärler. Sebäbi kul bolup ýaşamakdan diye men de 10 milyon adam bilen kul bolup ýaşamdan diye 5 sanymyz ýaşasyn diye 5 sany Ukrain vatandaşy ýaşasyn ýöne azat ýaşasyn diýerler. Yani ideologiya şol o tarapda. Şoň üçin aýtýan men bir tarap boljak däl diye. Türkmenistan olsa ine biz bir tarap döwlet bize boşunam gerek däl, ona hiç kim çözan olamam. Din aňyrdan şol näme Salawyov ýalyk bir gaşyn çykyp sereden de Türkmenistana hemen bir tarap bolandyr bolar. Indi şol taryhdaky ýanka taryhy çekil veren Türkmenden galan Türkmen şuun bir tarap bir konu buýsanyp. Men gul diýmek bir tarap diýmek, başga hiç zat diýmek däl. O gulun tarapy bolup bilmeýär, dogry. Tarap Ýöne tutup neme bilemez bar da yani. aýdyň Yine bir taraplygynyň Bolşin bir nemesi ýok, bir ölçegi ýok. Mesela Türkmenistan bir tarap da näme maksat bilen bir tarap? O peýda Näme o gözüňde tutup bir tarap bolupdyr? Ine şo soraw barmy? Bir uruş mu O- boldy daş döwreginde? Mysal üçin Şwesiýa gördü, birinji dünýä uruşundamy bir taraplygyny ulan etdi. Ikinjide mi? 200 ýyldan bäri. O şu uruş çıkan wagtda görüpdir o özüň näme bolmajagyny bilip men goşlamak, men bir tarap diýemen. Ýöne uruş edýänler onu ulanýandyr menim pikirimçe. Ulanmaly da. O hemmesine de kömek edendir. Nemelerini etmäni. Ýöne bir maksady var. Hawa bir taraplyk şeylere bolýar. Men hemmäňize kömek etjek diýmek de uruş çıkan wagtda ýöne. O menim bilen uruşma, o size erek kömek bererim diýmek. Yani bizim Türkmenistanyň maksady näme bir tarap bolmakdan söz edýän zat. bir tarap diýmek kemine senin behdiýin ýok diýmek. Bir Tamam. tarap diýmek şu diýmek. Onu ben kiçeldip bir adam formasynda düşündirjek bolayyn. Ine sen bir tarap bolmak diýmek, ine bir adam bir tarap bolýar, oňam aýdaly ejes bar, ejesi keselledi, ýanky bolnitsada ýatyr. Ýöne şu ejesine gidip kömek etmeýän şol adam. Sebäbi näme bu bir tarap? Bir tarap o ejesiniň tarapyny tutup bilmeýär. Ejeme kömek etsem onda kahraman näme deýin? Olsun men bir tarap bolayyn diýär. Soňra bir tarap bolsaň üstüňe hiç kim çözan okmuşsun. Nirde var oňalyk ertek? Yani ertekde de geçen ok oňalykda sapara hiç bir erteklerde indi bilemok men kan ertek okudum diye aýdyp biljekler ýerden garşyma gelmedi. Bir tarap döwletiň üstüne çözüp bolmaýar. Sen çözüp bilmeýän şol statusyň bolsa. Sen hakyň ýok çözmäne. Ýöne bonşy döwlet sana arkaýyn çözüp bilýär, o bir tarap däl. Diýem aýdyň ne bu türkmençesi men pikirimçe şeýle boldy netijesi bir tarap diýmek bir namys bolalýyn diýmek gälak boldy. Kul bolmak. Bir namys Bir namys. Kulum namysy bolsa badyr bir ýerlerde bolýan. Bir namys bolalýy diýen ýalak ýagdaýa geldikde. Yine sonku yıllarda öňden bäri Awganistanda da Türkmenler ýaşaýar. Edil bizim ýalyk Türkmenler olara gerek däl ol başga Türkmen eýlediğimiz sen ýalyk adam, men ýalyk adam şolaryň özem Türkmen ine. Bizden has Türkmen diýip biljek sebäbi o ýerik ýanky Sowetler girmedi. Şoň üçin olar bizden birazjyk Türkmençilik meselesinde bizden has näme diýin, arasy diýin. Has türkmenli. Has Türkmen bizden. Yine şolara bir tarap diýmek, şolara bir zat bolan ýagdaýynda da olar sen doganlaň. Sen şolara hiç zat kömek edip bilmeýän, dil kömegine edip bilmeýän, sen bir tarap. Etmediler. Etmediler. Bu Gatken gırdılar. Granite geçenlerine bitip iğne verip hemen ağdına verdiler. O demeler bolondur. Baktılar bağıdır. Ya şular yoş cemlep sorawlara geç verelim ya. Sözümüz men cemleseniz. jemleýin, ine şu zatlar bolýan zatlar bir taraplyň niwesidir. Yani onu kabul etme bu bir hakikat. Yani kabul etmenin bilen o hakikat olmaktan çıkan ok. Bir tarafı Türkmenistan'da gayet erwet bir zat, erwet täsiri vardır. Sen siýasatynda da, şerh siýasatynda ve ýanky yerlerde şu ankyň dünýäniň geopolitikasy ütkeýär, güýçler ütkeýär. Ýanky siýasy kartasy däl, dünýäniň ýanky güýçleriň täsiri kartasy ütkep bar ya.
Gatı tiz ütfeye özem, şo yerde de Türkmenistan çıkıp menen behdiydim, bar diýem aýdyp bilen ok sebäbi Orsiýadan ýanky guberniyasy ýalyp bir zat bolupdyr. Inen satdy. Ýani bir welaýat ýalyp bir ýagdaýa gelipdir. Şoň üçin hiç hili behbiydi ýok. 30 ýylda bir sanap döwletimiziň behbiydi diýip çykyş eden prezident, minister ýa-da beýleki hiç ýazyjy hiç zat görmedikdir. Döwletiň behbiydi diýip. Näme diýsen bir tarap diýe. Adamlar ölüp ýatyr diýe biz bir tarap diýe. Türkiýede pasport berip bilen ok diýe biz bir tarap diýe. Türkiýeň içine baryp näde pasport bereli diýe. Soň ýanky arhivler baradaýdyk geçdi saparaga ýine arhiv meselesi o komünizm diýmek Orsiýet ýene gelen wagty komünizmiň guruluşy şo ýerdäki ýene türkmenleriň ýani komünizm diýmek sen eýem dinini ýok etmeli, milliligiňi ýok etmeli, soň gurup bolýar. Ýene şolary ýok eden wagty ýani adamlary ýok edýändir komünizm ýa-da şol düşünjedäki adamlar ogruluk diýen bir problema bar bolsa, ogruluk diýen problemany çözmän, ogrulary öldürüp başlaýandyr. Yani problemi oğurluk. Kişiler değil. Kişi tezelden doğulya, ulolya olama oğurluk edecek. Yani şu oğurluk eden adam öldürüyor. Yani oğurluk diyen problemini çözmek yalıp niyeti hiç saat yoktur onun. Yani adamlara ceza verip ailemiz verenlerine çağırayalım. Son için komünizm kurulan vakti Türkmenistan'da yine milliyetçiliği ve dini yok etmek için katıken Türkmenleri kırandırlar. Ve sonra yalan bir tarih yazıp verendir Türkmenlere. Şoň üçin arhivleri açman, sen dowam etme mümkinçiliğin yok. Gynän satda. Arhivler açılan däldir. Näme üçin açan ok? Daşardan biri gelýär, duşman gelýär, ol gelen duşman gan ölen elde. Gırda adamları. Bire Orslar ýanky imperiýa gelen wagty, ondan soňra komünizm gurulan wagty. Bu ikisi aýry-aýry zatlardır. İkisinde de gatyken adam gyrandyrlar Türkmenistan territoriýasynda, Orta Aziýa territoriýasynda. Indi sen şol zatlary halka edilen zulümü halkın özüne görkezmeli, başka birine değil. O böyle bir anekdot ýa-da bir näme bar, ýöne hata söz bolan üçin onu aýtmaýyn. Yani bilmeli şonu. Bilmän sen näde ol arhivler näme üçin gizli döwlet sırrı. Döwlet sırrı däl, orsun sırrını saklap otyr, şuň gün gorap otyrlar. Kim gorap bilýär? Oru soraýar. Türkmen gorap biler, ol kişi Türkmendir. Ýöne onun kellesinde guýulan ideologiýasy orsun ideologiýasydyr. Şoň arhivini goramaly. Oruslan yine Ukrayna'da 6 ay, 3 ay kalan yerlerinde şu gün açık görürler eden işlerini ortaya çıkarıp görürler. Yankı adamları nerede öldürdüler, ekspertizler, yeneler hem şu yerde. 3 ay, 6 ay şol Orus'un koşuna giren yerde izindaki yankı zeyrançılığa bakın. Adam ölümünden menezir gurulmayacak. Cayları, geçtim o cayları grup oluyor. Adamları öldürenler ve gömülen yerlerini açıp nerede öldürülenlerine yine vahşıçılığa 6 ayın içinde. Türkmenistan'da 70 yıl oldu şol akılda. 50 adam, 100 adam ölünü o yerde. Milyonların demesi var enti. Şonu entegem näme üçin şu zatlar açılan ok. Ýa Ukrainada näde açylýar? Orusy çekýärler, Ukraina girýär, soň açyp bilýär. Bizim Türkmenistandan Orusy çykaryp Türkmen giren, soň şu ýerde şol arhivler açylyp bilýär. Başga hili mümkin däl. Aydın girersem açarsam o. Owa, soragy geçelim onda. Men bir zada düşünemek Russiýada görýändir türkmenleriň aktivleşýändigini. Az bolsa da düzelt milletiň ýagdaýyny diýip buyruk beren ok diýär bu oruslar. Bizim aktivleşmemiz olaryň işine yaramaz diýip birleşimiz düşünjesini ýazypdyr. Ýa hem sora hökmünde. Indi bunun nemesini aydın öňräklerde bir nemede aýdypdy da ýanky bularyň problema çözüşü bir ýanky dünýäliğiniň problema çözüşine benzer nokta. Bular problemany çykarýan zady ýok etmeli. Halk problema çykarýan bolsa halky ýok etmeli. Ýa-da ýok edip bilmesen ine halk daşynda da almaly däl içine. Adam yok, problemi de yok diyelim. Awa. Kim çıkarıyor problemany? O Türkiýedekiler yapın ýoly gitsin diýär-de. Yani buyruk şol. Ol neme türkmenleriň pikirlenme ýa-da karar alma diýilen nemesi ýok bardyr. Açmaň diýär. Açmaň diýip sakladylar. Ýöne uruşda ýalňyşlyklar gitdi de Ukrainada uruşda inden bolsa
Türkmenistan'ı demeden ama yok. Problemasını yankı aydan vardır. Kırgızistan, Tacikistan. Elliyete ok. No yetmiyor. Bundan son köp yerlerde dargar gider. Gücünü elini yetirip duran yerlerde de eli yetmez. Ona hem görürüz. Näçe yerlere täsirin bardygyny. Şeylerek bular ne bolýan zatlara düşünen o ekenlerde. Şonça ogurlyk edip pulun içinde oturup Düşünýärler onu öldürçe düşünýärler. özlerçe düşünýär diýeli. Yok Bizim de yalnız. özlerçe düşünýärler ýöne ýolun ýapyklygy bizim işimize de yarada ýankı bir syýasy hereket ortaya çıktı ýankı. Diňe hereket däl, syýasy bir hereket ortaya çıktı. Bularyň eden ýalňyşlyklary kan entegem bar. Etjek ýalňyşlyklary. Sebäp özlerçe düşünýär ýaňky separaňa iş. Kemine o meselede yine näme etselerem görüp görürüz. Yani dünýäň başyna korona diýip bir zat geldi. Elhenç bir zat boldy. Gatty kän ziýanlar berendir korona virusu. Ýöne şonam aklım olsa şol ýankı ters öwrüp bilýän. Yani ziýandan plusa çıkıp bolýar. Näle iş etse däýsiller. Şunuň ýollary ýapyk tutsun, açyk tutsun, islendik ýagdaýda. O näme etselerem bizim işimize ýaraýar. Biz olary ýalyp ýankı bir adamyň akly bilen edilýän zatlar berdi. Iň az 100-150 sany adamyň ýankı orta atan akly we pikirleri bilen edilen için islendik ýagdaýdan dogry we plus bilen çykyp bolýar. Entek soňky nämelerde ene Türkiýede viza girizmek boldy. Onam biz dogry ulanabys ýani hiç ondan çekinýän ýa-da näme etýän ýerimiz ýok. İyileşlerimiz neme sonra yazdım diye yukarıdan bir göreyin. Siz ilk başta yazsanız neme bolýar yukarılarda alıp diye tapmak kıyınlaşıyor son iyileşler. Şoň üçin ilk yarım saattan sonra yazıp başlasanız o var. Tapdım ýaly. Diýerli ozal internet ýokdy indi. Yapdylar ýöne bary ýalyk diye. Yani yapdylar ýöne bary ýaldy ýa-da. Olar gören oklarmy ka dünýäde näme bolýany ýa-da Türkmenistanda köp sahypalar ýapyp diye. Indi neme var? Bu zada düşünmek üçin internet bilen türkmen ikisini bir ara getirseňiz nämeler bolar diýen soraga jogap bermek üçin Türkiýe daşary ýurda çykan türkmenleri el alaly. Olar interneti var, hemme zady var. 2 ýyl, 1 ýyl mundan öňeçelli IMO'nun internetini kabul eden bir millet biz. IMO diýilen Messenger bir programa da telefona ýükläp bilýäňiz, kompýutera da ýükläp bilýäňiz. Şu Messenger programmasında internet diýip kabul eden bir millet biz. Ýani näçindir bir türkmen bilen internet bir ara gelip bilmändir diýeli. Soňky ine şu syýasy hereketler bilen YouTube'am internetten bir böyle diýene ýa internet bilen bir nemesi dahylly yer bolanlygyna düşündiler. Ondan soň belki Google'a düşünendirler. Başga da gatken zat var ha. Kemine işin nämesi şuň kunam internetin näme diýeni bilýän adam gat azdyr. YouTube ýa Google internet sözü international network ýani ähli döwletlerin, halklaryň, kişileriň dünýädäki hemmesiniň arasyndaky tormu ýa-da bağlantı diýmek. Neme de tor diýeli. Türkiýe bilen Network. Türkiýe bilen Türkmenistan habarlaşsa, onun için internet diýen zat gerek däl aslında. Ol diňe şu bilen interneti şoň ýaly kullanýarlar. Edil ýani iki kişi bilen habarlaşmak üçin, başga hiç zat üçin internet kullanılan. Mesela üçin men elbette bardyr ýöne ol köp bolmaly sany, ýani bir oturup aýda şu gün dünýäde näme bolýar onu bilmek üçin birinji gidersiň ýanky Ýewropa, seredersiň näme bolýar bir 10 ýyl öňe, ondan öňrägine çenli.
ondan soň Amerika, ondan soň beýleki. Yani bu maglumatlar hem sen Amerikan çeşmelerinden, Ýewropaň çeşmelerinden, Hytaýyň çeşmelerinden näçe alyp bilsen Hytaýda koçak ýapykdyr. Ondan soň ine Rusya tarapy var, Ýaponiýa tarapy başga bir nämedir. Aziyalarda, Aziyada, yani Orta Aziýada näme bolýar, Azerbaýjan, Türkiýe, ine bu zatlaryň hemmesini seredip bilýän ýerine internet diýilýär. Yani diňe Türkmenistan bilen habarlaşmak internet däldir. Ine şoň üçin aýtdy, Türkmenistanda internet ýapyk. Imo işleýär diýip bol internet diýip näme diýip bolan olar. Şeylerek bu taýy. O näme üçin ýapylýar diýilen soraga şulara jogap berdirmeli. Şular hökman şoňa jogap bermeli. Şundan näme peýda gördüler? Ya peýda görýärler. Son kızıklı tarapam internet yine altın asır deyip bir neme vardı. TMSL deyip geçýär. Ben kim bilýär. Yine şonun o yine altın asır firmasının içine giren wagtyňyz Ors at çykýar. Alex Grigoriev näme? Fikredin adres Aşgabat, IP adres Türkmenistan görkezýär, ýene näme o serwerlerin hem käbir bölekleri Moskwany görkezýär, onu hem näme etmeli? O aýtmaly. Hemme zat o Türkmenistanyň nemesine gelýär ýöne at var o taýda Alex Grigoriev diýär. Näde bolup bilýär bu? Diýme prezidentin kömekçisi Hramov. O näde bolup bilýän boldur? Bu da şondan bolup bilýär. Hemme ýerde şolaryň eli var ýa-ni. Şonu soram zok da. Ya girip ine barlap bolýar illeşler. Hemme zady girip görseňiz bolýar. Aşağı ýokary eliňize bir maglumat geçirip bilýäňiz we pikir elde edýäňiz şonuň netijesinde. O ýöne biz edem zok, internetin näme diýene düşünem zok. Interneti näde ulanmalydygyny bilem zok. O kadar noktalar. Çağırlıktan mekteplerde verip başlamalı. Sapara men ine Türkiýe gelende belki aýdyňam garşylaşandyr. İnternet has giňişlen, güýçlenip başlan wagtlaryna dengeldikde bizim gelişimiz. Şo taýda interneti näde ulanmaly diýilen seminarlar bolýardy. Üniversitediň içinde interneti näde ulanmaly? İnternetin soň ukyplaryny düşündirýär. Hemme zatlar bardy içinde. Pulam gazanyp bolýar. Bilimem elde edip bolýar. Maglumat ýaýradyp bolýar. O wagtlar sosial mediada kän onça güýçlü däldi-de. Ne kemine ten 2017-nji ýylyň gurulny edýändi. Ne 1989-njy ýyl 89 däl 86-njy ýyl o Türkmenistanda ýa kompýuterler getirip başladyk. Onuň ýa-ni hlopka açyskany durşuna network diýilýär-de. Şu wagt net diýilýär, internet o netini ýöne fizik kabil bilen, widlini kabil diýilýär-de. Köne minister badyr o huzurluk netleriniň içinde. Şoň içinde hem adderler, o network'e baglanlar, o adderler o dele ýörep görmelerdir. Hem bejedni ýa-ni network'un üstüne o aradan da girip bolýandyr, nemedi bolýandyr. Ne 89-njy ýyllar. Gözüňe getirip bilýärmi? Ödem beýleki Sovet Respublikalarynyň birinde de şolary ýaraklar ýok. Biz bu zatlary edip bilmeýän, bilmejek ýa-da düşünmejek millet däl. Biz buny ýolumyza açdylar, alar bermeseler, biz bu en gowusyny edip biljek millet. Bu bilen Türkmen. Ne şu zatlary hemme bolan zatlar. Öde bar zatlar. Ne şu wagt 30 ýyldan soň şu derejeň onuň birine de gelip bilen ýagdaýlary ýok da. Ne diýre kaýsy tarapy ösüp durýar.
Yani ben son bir şayeti de ve öldüm. Son kurucularından Neçe kompüter getirdiniz şu anda? 700'den uğrak kompütür getirdim. Ha. 92. yıl. Yok 89. yıl. 89. yıl. 89. yıl 700 tane kompüter bir Türkmenistan için köp bolmadı. Ödüm IBM hem beceridim yani çoğu atkin emeğin en yukarı top nemelerdi. Biz gördük olar mektepte. Aydın belki gören olma mümkün. Ödüm köp zadımdı çok nemede diye. Giden yani partan zadın hata edip programları özümü diye dedi. Hmm. Bizde şöyle işler bilen 100 adam meşgul oluyordu. Yani bu çilitin tenter vardı. Onun için 100 adam ödem şunu ştatlı raspitaniyenin içine salıp bilem doktor. Saldırdan doktorlar. Şonu yani kara kastadan şunun aylıklarını veriyorduk. Bizim yani merkezin hemen düşüncelerini düşündürecek olayanına. Ne? Çok gerek var. Ödem gelecek için gerek var. Yani sen erteki günü mü? Şonu bir statlar hastanenin içine salıp bilem doktor. Şol nelegal bir kuruluş yalak kolup geçetti. Onun aylık görmesen adımlar işlen yok, işlemeden değil. O da doğru. Şonu yürüyütü kara katta dövredip şonlara aylık veriyorduk. Her kuartırlarda üstümüze bağırlığı verirler. Şonlara aylık ne edip veriyeniz deyip şunu bilmek için. Onu açırsa verdi. Bizim en ulu apanendimiz, yani emeğimiz açırsa yani, nalog inspektör çoğu değişli elekin emelerim şoları iyi veriyorlar. Ne? Yani öz şu nimetine yönü ayakları bile karşıdırlar da. Olmasa Türkmenistan şu atki Konversya Respublikanın içinde hemmecinin doğru. Böyle yankı ulu balşi matrivom diye de. Arana çart yani kösmekte. O biz Elekler. Singapur'un idinden yetip barayan devlet olmalı. Evet, sen öňde bolsaň beýlekleň resurslaryny ulanıp bilýän. Akylyna ulanıp bilýän, hemme dadam ulanıp bilýän. Ýöne indi Singapur'un näme diýini bilemez ok. Ana. Şonuň derejesine yetmeli adamlar. Hawa sonra dowam edeli sapara. Şu Şanhay birligini analiz edip berseňiz, dünýä näme mesaj berjek bolýar bu forma gatnaşanlar diýip sorapdyr ýyldaşymyz. Siz beriň, meniň aklymda bir näme bar. Soň aýdaýyn men onu. Bana deme şu argan neme o da kapatsam şu Şanhay birliğin yani NATO karşısına bir kurulan bir güç yalak neme o dudu olin bu da dargadi ne şu demeti duşukları dün duşukları şu Şanhay birleşiginin dargadığını gördüm. Ben görüp bilen adım. O taydan hiç çıkmadan değil. Aydın var mı? Ayça. Geleceğim yok. Men görýänim ýanky diktatorlaryň birligi. Benim aytjağım aytdym. Dünýäde ýanky şol diktator rejimlere garşy göreş almak barly aslında. Ýanky liberal düşünceler diýeýin ve bir tarafta da diktatorlar var. Автократ diýen olara totalitar rejim diýen. Totalitara yok, mene göre moksulun totalitar rejim. Автократ hemmesem. Ine şolaryň ýanky bunlaryň garşysynda goranmak mehanizmi ýaly bir zatlar. Ýöne berde bir problema var. Ine aýtýarlar da hemme zat ine şolar bolup bilse bolýar. Şuňa ýaly bir nämeni orta ataly. Hemme adamynansa şol döwletlerdäki ýanky vatandaşlary şol ýanky Şanhay birligine ynanyp we şoň üçin işleseler ýagdaý näle bolar? Aýakda durup bilermi? Aýakda durar, ýöne ösüş olmaz.
Sebäbi ýa-ni gün batarsız ösüş mümkin däl. Olar tehnologiyada, ýa-ni bilimde hemme zatda öňde. Şoň üçin sen olar bilen işleşmeli bolýan. İşleşmesen ýyla galmak mejburiýetindesin. Ýöne zat häzirine şu gün oturup ne gurrun edip bilýäs, YouTube kimiň önüme, Google kimiň önüme, kompýuter, telefonuňyz içindäki çipler hemmesen gün bataryňdyr. Hemmesen. Atom bombasyna çeline. Kosmosa uçan raketasına çekin. Orus raketa yasamışsın. Yasap bolýan injinerleriň etýän işi. Ýöne şol filosofiýasy nerden çykdy şonu? Ýa atom bombanam Zoom'um ne şu at gülüş oturan Zoom'dan bular insanlık değerli belli. hiç haýsy ýa Şanhaýyň önüme däl. Şanhaý birliginiň önümi däl. Şoň üçin olar elbetde bu birlikler erwet bir zat diýip näme etmek gerek däl. Ýani birlik bolup biler. Dürli ýagdaýlarda ýani goranmak üçin ykdysady tarapdan bazarlary döretmek üçin ýa-da ýene şoňa benzeş ýani kultur alys çalyşygy üçin bu zatlar edilip biliner ýöne eger olaň maksady gün batara garşy bolsa, ol ýalňyş bir zatdyr. Gün batarda hatta şuňalyk bir myşmyşlar hem bar. Ine Ýewropa dargaya, Amerika dargaya. Dargap biler, mysal üçin Rim imperiýasy dargady ýene diýerler. Dargap biler ýöne şoň külünden hem Şanhaý birliginden has güýçli bir zat çykýardy. Ýani Rim imperiýasy iki sapar dargady diýeler. Indi ady Rim imperiýasy däl ýöne akyl içere gitmedi şol akyl. Ýene Ýewropada. Näçe müň ýyldan bäri. Ve ayakta. Ady ütkep bilýär, ýani felsefesi ütkep bilýär. Ýene oňatmaşyny aljak bolsaň, nemislerle üst tutarsyň. Oňat bir ýani nanoteknologiýa aljak bolsaň, Ýaponiýa bu matara giren ok ýöne. Yani tu çıkarmanı nasıl alacağım oradan demeden almalı. Ya da bir bilim aljak bolsaň, ýene Ýewropa gidersiň, Amerika gidersiň. Yani hakyky bir bilim aljak bolsaň, bir problema çözmek üçin. Ya da ýene şoňa benzeş kän zat bar o ýerde. Ekrançylygyny östürmek üçin hem ekrançylygyny ýene. Aslında ekrançylyk bilen meşgullanýan ýene ýani Hytaýdyr, Orta Aziýadyr, ýani Aziýa döwletleri ýöne ekrançylygy adam ýalyk şu gün dünýäde konkurent sposobny ekrançylyk etjek bolsaň, Ýewropada bilim almagy mejbursyň. Gollandiýada almadan bu. Gollandiýa dünýäň iň gowy ekrançylyk ýa-da ýeri, topragy we ýanky tokumy iň gowy ulanyp bilýän bir institutdur Gollandiýa. Ýogsa bir wagtlar o batgalykdan ibaretdi. Tapawjak olar şu wagt ýa Marsda koýsaň şu ýerden hem dünýäň birinjisi bolýar ekrançylyk. Akyl bar, bilim bar, ilim bar, ýani tejribe bar. Onu sen nädip itip bilýän sen özüňden uzaga. Mümkin däl ýani. Şoň üçin Şanhaý birligi gün batara garşy eger şoň ýaly bolsa onda olar başdan ýeňilýärler ol söwüşi. Ýeňildiler. Ýöne men görýänim ýani gaýdanyň şol diktatorlar bir ara gelipdir. Biz nädip indi üýtgeşikler gatyly nädip biz aýakda galyp biler. Onu ayakta galyp bilen yok diýen demäne berdiler. Şu suraty şeýle okumaly. Soňam ine birlik diýäňizde birligiň işleşini aýda ine bizde agzyrlyga çağırış edilýär ýa ine görüň şol agzyrlygy. O ýerde gelýär Putin hem şol birligiň içinde. Näme üçin onda Hytaý gelýär Putini birazjyk basjak bolýar, Oruslan lideri diýeli. Ve Gazagystanda aýdan bir zatlary bardy. O mesaj berýärdi Russiýada. Ýani biz Gazagystanyň howpsuzlygyny içinde gösterýärdi. O howp nerden bar? Diň Russiýadan bar. Ýani öz ýanyndaky şol birligiň içindäki bir adama näme diýýär? Basýa ýa-da şoňa kemsitýär şol adamy. Ondan soň gelýär ODKB'niň içinde näme bardyr? Ýani Gırgızlar bilen täjikler bardyr. Ýöne öz arasında uruşdurlar şu wagt. Ýani bir näçe ýetkisem bar. Däl gana ýaly aýdyň ýa-da düşündükçe. O Erdoğan'am onam aýdaly aýdyň. Erdoğan'am barýa o Garabagda gulagyndan çekýäs diýip elinden o pul nemesine almaly da, peýdalanmaly da şu wagt sanksiýaly ýagdaýyndan. Şeýle bir näme ýa-ni hakykatdan borçy ezmek üçin barypdyrlar hemmesem şo taýy. Bu zatlar ine şoň ýaly işleýändir ýa-ni birlik bolmak üçin hem
Beýlekiler üçüňem bir akyl gerektir birinji nowatda. Aklyň we meden insan. Men o ýerde medeni bir insan görem. Hemmesi wagşy. Wagşy diýmek ejizliğini tapan wagtyň gönüsüne çökäýmelidir. Wagşyçylyk şodur. Meden insan diýmek arasında sözleşme vardır. Sözleşme bilen ýaşaýandyr meden insan. Indi siz özüňiz menem özüme de käwat soraw berýän aýnan seredip menem wagşy bir adamda. Birinden peýda görecek bolsam çoňa bir zatlar diýen peýdam ýok adam bilen gürleşem bolam. Bu wagşylyk diýmek. Arada sözleşme ýok. Sözleşip biljek adamam ýok diýenler. Yani daşda öğrenme seyreden var. Aýlyk alan günüň hiç kim bilen gürleşýän nerden aýdy? Aýlyk alan günüm ýanky offline. Telefonu uçurup gidivermeli. Onda devam edeli. Türkmenistana değişli gibrit uruşunun şu vaqta çenini aydılmadık ve şahalar var mı deyip soraptır. O hiç adam aýdylanok. Birinji aýtjak bolşumuz bizden bir öňe ýüzde aýdýar. O gibrit uruşunda biz utulan o Haçan utlanmaz am aydın sapar. o 92. yılın yaz aylarında. O 92 94 şo ýyllar utulluk doly. O wat orta entek özüni toparlabym bilen wagty däl. Özü bir çaşkyn ýagdaýdady. Ýöne çala toparlan uğradandan ýa bular ýa öňkü kadrlar da gün tetlim bolýar. Hiç nemesi. Şol nemeden bir zat da aýdyp geçsegem bolar, ine gibrit urşu näme ziyadi. Birinji dana beýne ýumaly, başga bir zat öwürmeli halky. Ine çäre dip bir zat bardyr. KGB-nyň protokolunda iň esasat aktivne meriperiýatiýa diýerler. Bu türkmençe öwürseňiz çäre gatnaşmak diýmek. Her türlü görünüş bolýar munyň. Türkmenistanda bir iň bir bolgusyz görünüşi, iň bir ýöneköy bir görünüşi bar. Oňa hiç kime mallanmaýar, ýöne bize alanyp dursa beýnansakda. Şol ýaly çäreleri geçirýärler. Bu çäräniň maksady näme diýip sorasaňyz, size hakyky dünýäni üstüne örtýärler. Yalan dünýäni size hakyky dünýäýe alyp görkezýärler. Näme bar ine Beýik Sapar Murat Türkmenbaşy. Yalan bir dünýä, ruhnama yalan bir dünýä. Hakykat bilen hiç ýyl gawat gelýän ýeri ýok. Beýik Sapar Murat Türkmenbaşy diýmek nämesi beýik? Gawat gelen okda hakykata. Ondan soň başga nämeler bar? Altyn asır var. Altyn asır. Garaşsyzlyk, bitaraplyk bularyň hemmesi hem çäredir ýyldaşlar. O hibrit urşuňam esasy nemelere, gurallara. Şular arkaly milleti bitirdiler. Onun gorky, stiňen gorky, şo gibrit urşuň nemesdir. Iň etat tünleriniň biridir. Esas çärelerinden biri alınıp barlan. Gorkyny inandyrypdyrlar. Ýoksam sapara türkmenlere pul bersen kelle kesýän ekenler. Göne gorkanoklar o zatlardan. Aýalar kegem gorkanok eken gyýdylan gelinden nemelerini gördük. Gorkanok. Bu zattan nawa aras salan ýa geçýär sebäbi. Gibrit urşa indi jogap gelip başlady. Soňky 2 ýyldan bäri o el alsak. Gibrit urşa jogap gelýär adam. Gibrit urşuň nemesi gaty ýöneköy bolan üçin ýeňmek asansat bolýar-da. Şeylerak bir nemesi var. Şu wagta çelle hemçin dawa aýdylmady. Dip alaly aýdylmadyk şahalar diýipdir de hiç bir şahasam aýdylmaýar diýip sapara aýtdy. Ine neme çykarýarlar. Azatlyk radiosyny ele geçirsem başga bir adam ýok da. Soň aýdylmaýar hiç bir zat. Azatlyk radiosunda da bir ýerinde aýdylyp geçilipdir. Ýöne bir gezek o ýalňyşlyk bilen düşen bolmaly. Ya da şu geçirip bilipdir bir kısan akıllı adam bar olsa. Öňrek 2010-2013 ýyllarda birazrak iz var. Hram şadanlar hakynda ýazylýan ýeri var. Ýöne onuň daşynda hiç zat ýok. Olam ullakan bir näme çykmandyr. Ýazyk ýok bunda. Kemine
Radyonun adı vardır. Azatlık Radyosu diye. No. Şimdi Azatlığın bahasının näme yana aydıp geçtik. No. Ýöne Azatlyk Radyosu diýip bir näme var, radio var. Ýöne şoňa habarlaryna seretken Gurbanoğlu ütin heykelini açıptır. Bundan halk nägile bir ýerde turga ýarlypdyr. Ine Türkmenistanda ýa-ni deport edýärler, izne baranlary ýolga çykaranok. Yani azatlyk näme, bulan diýen zat näme? No. Bir sanap şu ýerde adamyň azatlygy bar, ýa-da azatlyk näme bu azatlygyň ýa-ni kula öwrilen we nädip kul etdiler, ne şol maglumatlar hiç ýokdur. No. Şeylerek gynansak da ýa-ni aktivni meripiriyat edýär, ýa-ni çäranyň bir görnüşde. Şeylelik bilen ýa-ni maglumata yapmaly türkmenlere. Yapılmalı, hiç habarı olmalı değil yani. Amerika'da o YouTube diýilen bir zadyň guruljagyndan habary bolmandyr bularym. Ýöne çykýar da şu wagtda Azatlyk radiosyny dinleýän adam ýok. Näme üçin dinlemeýär? Sebäbi iň az bilimli adamam şonu bir 3-4 gezek dinlänenden soň o peýdasynyň ýokdugyny bilýär. Ýöne alternatifleri var indi. Şonu ýaly bir ýagdaý. Näme kemine bizim öňümizde duran näme şu göwerilen boşluk vardy. Ya ýatalan boşluk, informasyon boşluk, bilgi boşluğu. Şunu biz nä hile çalt doldurup bilýän bolsak, şunu doldurmaly. Şoň üçin ýa ilmli, bilimli, ýa güdip nemeli, kärli, hünärli adamlara güdipe düşýär-de. Watan üçin bilgiňizi paylaşın, halkyňa çykyp tarihi nemedik çüngül bırak düşünür ýalak ýa temalary nemetmeli. Biz Türkmende ýazgyly tarih hem azda bizim öz dilimizde nemeden. Şoň üçin bizim tarihimiz ýa şu an ortaýdyň içindäki ýaşaýan türkü milletler bardyr. Köpsi ýok edilendir. Böyle 1700-nji ýyllardan başlamalylar. Şolong ýazylan tarihler bardy. Nogaýlar barada. Men 3-4 günden bäri gydyklanýan. Şolong ýok edilişini, gyrylşyny, onuň başynda da Suworov bardy. Suworov bilen iň meşhur ýa serkerdeleri, Suworovsky uçilişleri näme diýip bilen ähli hop abarona nemeleri Suworowyň ady bilen diýendir. Nagaýlar, gyrışlary, nagaýlar türkmen diýalekdir, türktür, türk milletdir. O dillere batı meňdeşdir. Arkaýyn düşünşip bolýar. O arkaýyndan düşünşip bolýar. Bulan esasy nemesi ýöň çok gydyl ordan nemesi esasy metkenleri krim bolmaly. O taýdan göçürüp ortaýdan belli böleklerine göçürýär. Ondan 41-nji uruş ýyllara şolardan demediler, göçürüp. Köp bölegi jandan halat etjek bolup Türkiýe düşendir. Türkiýede 3 milyon oğlu nogaý bolmalydyr. Ýa şolong tarihleri edil beýleki Orta Azia milletleriniň başyndan geçirenleri ýalak priýomlar ýa metodlar ulanýar. Halk ýok etmeli emesini. Beýleki milletlerim bardyr, Garaçaýlar bardyr, Inguslar, Çeçenler, Kumyklar. Toňam içinde de biri-birine de ýok etdirýän ekenler. Käbirlerin ýyrak asimile edilýär. Galmyklary nagaýlaryň garşysynda ulanypdyrlar köp ýerlerde. Şolar ýalak deme bizim tarihimiz, şo tarih bilen şolaň demeler bilen detden meňde ştatlardyr. Ýyllary biraz giýjiräkdir. O tarihçilere şo zatlary halkymyza düşündirir ýalak
Her türlü şakada o. O bilimde de şonnalak, ılımda da şonnalak. Ne webinar değil ya da Zoom'da rahat yemeler, lekçeler geçip bolýar. O gerek bolsa pul edin. Ya da halk bolup bir yerik gorýugyny Allah'ın şolara bir ýanky ölçörüň taparýalak edip bir motivasiýa berer ýalak ýagdaý döredölüň. O biz şu bilgi boşluğunu doldurmalıdır. Sonu doldurman biz bu dünyada aya uydurup bilemiz doğru. Haýyş şu bilgili düşünceli adamlardan o biz bilen birleşmäňiz, aýrylşmaňyz ya pikrimizi paýlaşmaňyz ýokman zatlar bir de o zatdan hiç bir gerek neme zat. Biz birleşme siyasetini oynamız ama. Olar ýalak neme bir mätäçligimiz hem ýok. Ýöne Türkmeni bilgi paýlaşmany, onu gürleşmäni, Türkmen biri bilen gürleşmän bilen oklar. O gürleşmeseň ýa pikir geçýänler, alşberş bolýanlar. Şo bolmasa da ýa-ni öz içiňizde porsap göýük galýandyr, göýdük onuň göýdük Türkmen şondan emele gelýändir. Başga zatdan näl? O kümsüklüğüňizem şo taýdandyr. O iş başarmaýanyňyzyň şondandyr. O eliňizde käriňiziň, hünäriňiziň ýoklugyň şondandyr. Alşberş ýok da. Onuň bir bilgi nemesi bir kimi bolmasa o sen bir ýa düşünjäňi nemeden bilen okda, bir analiz edip bilen o adam ýalar. Şo zatda bolmasy üçin adamlar ýa bilgi alşberşini etmeli. O ýa Türkmenistanyň 30 ýyllap watan programasynyň adamlar bir teňse bolup çykaýmasa başga aljak zatlar ýok. Ana o zatlar ne ýa hibrid uruş diýdik de. Şu watan programmasy şu hibrid uruşyň bir nemesidir. Rupurydyr. Hibrid uruş şey diýilýär de. Hibrid uruş ýok bolan bolsa Türkmenistanda bir 200 tane teleprogrammalar bolurdy. Günne berip durun, ýaýyny bak nemet durun. Dürlü pudoklardan. Şu da ýok. Ben şol hibrid uruşyň nemesidir, priyomlardyr. O hem birini yaparsın, bir ýa seni teňse etjek informasiýon nemänem açarsın. Ana şonnalak ýagdaý. Hava sapara dowam edeli. Orta Aziýa aglaby döwletleri hava sistemalaryny üýtgetse Türkmenistan özüni uzak ýapyp saklap bilermi diýe. Goňşularymız nemäni üýtgetse diýädine. Az düşünükli olar ýaly. Aýdyp beren illeşlerimize. Goňşu döwletler bar, şolaryň hemmesine üýtgäp bar ýa diýdiler. Şolar üýtgese Türkmenistan hem ortada çörük alma bolup galyp bilermi diýe. Galyp biler ýatyp bolsa, hem çykal. Dargar gider, soň ýerini bir zat bilen doldurýarlar. Galyp bilmem için käbir şertler vardır şunun daşındakları içine almalıdır. Daşındaki kalanlar her biri içine çıkmaya, şunun için içine almalı oluyor. Yani bu şertler şu. Daşındaki Türkmenler içindeki veren daşına çıkaran ok ve doğulu yani Türkmenistan'ın açarını Xitay'a tavsiyor. Yine şu ýagdaýda ýapyk saklap biler. Türkmenistanyň özüni ýapyk saklama mümkinçiligi ýok. Başga döwlet edip biler onu. Bir döwletiň özüni ýapyp saklap bilmeýär. Mümkin däl. Yani garaşsyz bir döwlet. Öz başdak bir döwlet özüni ýapyp saklap bilmeýär. Bizde koloniyal edip bulunur. Bir ýa Xitay'a biri Aydar, yine häzirki ýagdaýda Aýdar Niýazow Xitay Aydar, yine sen Xitay Aydar men ýa-ni gorowy mümkin etdi. Gorowy diýmek şol halkdan beýlekden ýapmaly da hemme tarapyn. Vakuumun içine almaly onu. Yine gorowy mümkin etdi. Sen hem diýene gaz alýan, näme istesen şo zady alarsın. Şu gün orsun neden zady? Ýöne şu gün orsun ona güýj etme, orsun güýj etme şu gün Türkmenistan ýapyp saklamak üçin. Şoň üçin Xitay bar aňyrda. Tek ýaş diýeli. Yani ýaş diýende bu işlerde ýaş. Xitayň özü nämedir? Ine şoň üçin Türkmenistan açarny Xitay'a tapşyrarlar.
Xitay sen ýa-ni prezident kim bolsa da şol goragny içine edýän diýip özel görünmez, onu siz görmersiniz. Xitay'da bunu ýene türkmeniň eli bilen dowam ederler, ýa gataňsda. Şoň üçin ýene gazyň neftiň hemme zadyň ýöne indi Gazpromyň ýa-ni sözleşmesiniň ýerine Xitay'ın bir firmasy bilen sözleşmeler bolar, has köp. Yani Aydın onu neme deyip aytdyň, neme has açıklık getireyim. Indi o Xitay bunu başarmak için hiç il ses çıkmalı değil halktan. Hiç il bir düşüncede olmalı değil. Şu ýagdaýda edip bilýär. Başka ýagdaýda hiç kim isat edip bilmeýär. Amerika bolsa da edip bilmeýär-de. Yani hemme zady bar. Pulu. Hatta Amerikan şu an şeyle bir yara var dünýäni. O basıp olmana niyet etse basıp alıp bilýän güýji var. Şu derecede ýöne onun ýalyk işlän ok dünýä gynansak da başgaçara işleýär. Türkmenlerde geç olsa da bir siyasi bir deme çıkıp başladı. Tankit edýäs ýa-ni siyasi taýdan. Näme üçin biz şu ýagdaýa düşdük? Nädip boldy? Nädip o halkyň ýarysy daşar ýurtda? Nädip bu ýagdaýa gelip bolýar diýilýär. Daşar ýurtda boluplar, ýöne ara gatnaşyp. Ara gatnaşygam ýok. Ýani şu zatlary sorap başladyk ýa-ni. Bu da başlandı proses. Hemme ýerde de gidýär. Şeylerek yani Xitay'ın bu zatlary ýöretmegi neme? Xitay başgaçara işleýär. Orsetiýalyk gyrgynçylyk nemesi ýok. Olar iş usulunda ýöredýärler, ýöne iş usulan bir hili ahlakly bir iş usul däl. Ona aýtmak gerekli. Şeylerek bir ýagdaý bar. Umuman. O çoğun ýaly ýöne onu ýene yerine ýetiriji Türkmen galyjak. Yani şu ýerdäki türkmenler. O türkmen üçin Xitay bolsun, olsa olsun olar güýç diýip şoňa tapýar-da. Aynan altın bir de toy bolsa bolýar diýdi. Şu gün könemine Orslan, ýa türkmene Orslan, näçe türkmen gyrany bilen türkmeniň gyrany sanam deňrekdir men pikirimçe. Ýa soň türkmeniň eli bilen başladylar da. O türkmenler ine Çeşmenin habary ýa-da Çeşmenin maglumaty diýip ýazýan adam ol ýazja ýerine ýetiriji belki orsdur, ýöne şol maglumaty berýän Çeşme türkmen. Velsapar ine. Velsapar Türkmene ýa-ni maglumatny şugulçylap berýän, ýamanlap berýän. Şonuň beren maglumatlar sebäpli näçe adam öldürildi de özem. Şol ady geçen adamlaryň hemmesi öldürilendir, hemmesi ýaly. Ýöne adam däl, pikirlenip bilýän akyl nemesi adamlar. Bunu sören olsaň ýa-ni ogry ýa-da bir näme diýen jenaýaty işläp beren adam ýokdur. Çeşmen habarynda. Ýok. Diňe döredijili adamlary, intellektual gatlyk diňe şolar ady geçendir, diňe şolary. Ýeme Aydın ben bir zady geň alýanna. Ne Türkmenistanda bir şu ýokary ödüpeli türkmen milletli türmelerde çüýredilen adamyň sany aýbyr 4-5 müňden geçýär-de. O özüm hem bejedem şu ekonomiski prestuplenýe diýilýär-de. Yani cenayet. O cenayetin en ulsi yani prezidentin kabineti, onun kaptanına kabinetlerden eliyedi. Ne şu tayda ne Hram otur. O da yani beylekler orada o da olaymalı hükman. Arası bolup bilen. O neymiş? Onu hiç sat eden oklar otur. Diyaz doğrunda otur. Şu adam otur. Yetir yani aman geldi berdim rat gelende de şol oturmalı. O yani ady ütgeme mümkün başka Hram eder. Şu da atlara görüp bilen doktor biz yani zaten gururlemedem doktor Türkmen olup. Kaytam şu Hram'ın yolunu tapmalı. Şol iş beceriyemşin deyip onun şu paranı tanıdığı yani torvan şoňa ertip bermedi. Şu yolu ödülýär Türkmenin yani akıl edişlemez şonlarla. Şu iş çözýämşin. Alem Türkmen ýagdaýy gatgen
Bu Hıramov näme üçin türkmen däl diýip soran adam ýok ýöne. O O Türkmenistanyň prezidentiniň kömekçisi näme üçin türkmen däl diýen adam ýok. O şeýle-de bir zat bolup bilermi? Ýok. Dowam edelim. ähli sırın yani Türkmenin döwlet syry ne şu kabinetleri çykýardy. O neme şol otýur, takatynda otýur. Aynen. Äle. Dowam edelim. Ýewropanyň altyapysy suw, gaz, tok, owa şahsy firmalardamy ýa-da hökümetdemi? Türkmenistanda altyapylar şahsylaşdyryljakmy? Ýa şahsylaşdyryljak bolsa, ol firmalar kimler bolar? İslegine göre baha kesmesinler diýen ýaly. Iň soňky nemesi bozupdyr da. Şunu ýaly bir Zat- soragymyz bar, gaty sorag. Ona yine yankı bazarın işleyişine o bir istendik bir hizmet olsun, önüm olsun tapağı yok. İstendik bir zat açık bazarın içine girende minimum baha bilen satılyandır. Açık bazara girende. Ve in govu hilde satılyandır. Ya da edilyandır. Hizmet olsa da. Yöne sebebi onu yine ve ne için arzan oluyor? Açık bazarda önüm ne için arzan oluyor? Sebebi kımmat satsan o yankı sektöre yine biri girer. Konkurent olur sana. Neyme de konkurent olur ya? Bahada, kaçısıda sonra hizmet yankı. Konkurent. Hilinde diyelim. Son sen şoňa göre özüňi üýtgedip başlayan ya da hilini ulaştırmaly kymmat satjak bolsaň ya da bahany arzanlatmaly. Haýsyny edip bilýän bolsaň edýän. Açyk bazarda minimum bahada satylýandyr önümler. Ýöne bir döwletiň bolanda döwlet isleýän bahasyny kesýändir. Özem döwletiň kesýän bahasy estriýalar onu işläpdiler. Jaý gurýarlar 10 manat çykdyjy bilen. Ýöne çykdyjynyň içinde yeri hasaplanyplar. Yer mult, ağaç mut sebebi o tokoydan koparyp geldiler. İşçi mut, toprak mut, yine mut hasaplayalar. Aydaly jaýyň hakyky ykdysady çykdyjysy 10 manat bolsa jaýy 5 manata satýarlar. Onu 5 ýyl, 10 ýyl, 20 ýyl satýar welin seretke bankrot bolup başlaýar. Ýani gidem guruluş firmasy döwletiň kolunda da. Bahany ýalňyş kesdi. Döwlet baha kesip bilýän bir institut däl. Istenik zada baha kesip bilýän olmaýalyk. Döwletin güýjem ýok, edip bilme okuýbam ýok. Eger döwletin näme düşünýän bolsa. Aýdyne kommunizmiň beren zady ne şu döwlet kesýär bahany. Döwlet baha diýip bir zat bar da ol. Ya o döwlet baha diýip düýbinden ýalňyş bir näme mümkin däl döwletiň baha kesmegi. Mümkin däl. Yani kim bolsaň Amerika döwleti şu gün baha kessin bir zada şol ýerde guturar Amerika. kabinet sen nip bady deme. Baha kesip bilen ama sen döwlet esen döwlet näde baha kessin? Yani mümkin däl. Döwlet metodu baha kesmegi. Funksiýasy ama däl döwletiň. Edibem bilmeýär, etdiýende de. Soňra mende gymmatlygy barada ýene şonu aýdyp biljek. Indi bu aýdaly döwletiň bolsa, islendik bir zat döwletiň bolsa, çykdyjy näde bartýa? Barlagy diýip bir zat goýmaly bolýar şeýle. Ine mene önüm öndürýän döwletiň firmasymyşyn. Döwlet hem saparaga diýär, sen şulary barla diýär, saparaga barlagy. Soň saparagaň işinden de döwlet şüpheli sebäbi döwlet onu ýaly iş edip bilme mümkinçiligi ýok. Soň aýtdy, şu saparan barlaly bulam diýär, bulaşdyrýar bir zat diýip onu barlamak üçin ýene bir adam oýar üstüne. Barlaçyny barlamak üçin adam gerek diýär. Allah. Barlamak üçin, onu barlamak üçin ýene bir guruluş, ýani korrupsiýa garşy göreşdiýip bir guruluşam açýa welin soň seretýän önüne ýene şu ykdysadyýetyň daşyndan milyardlar dollar aýlanýar. Döwlete hiç gelip döwlete o yerdeki illata cemiyete hiç gelip peýdasy bolmayan pul aýlanýar olan netijesinde soň pul bolan saýy jenaýatyň nämesi bolup adamlar öldürilip başlaýar. Ine şoň ýalyk işleýär bir zat döwletiň kolunda. Ýöne sen hususy eçiligi beren wagtyň birinciden onu barlamak gerek däldir. Konkurensiýa barlaýandyr beýleki garşylaşdyran konkurentler bar o. Bu zatlar edip biljek. Ve bir kişi bolup senin aýdaly hususy eçilikde çörek alýan, şol çörek aýdaly bir sana bir ziyan berse, sen şonu arz edip bilýän. Soň kime arz edip bilýän? Resmi ýa-ni döwlet guruluşlarynyň birine arz edip bilýän.
Ýöne döwlet öndüren ýagdaýynda döwlet sana çörek berýär. Sen arzyň kime aýtjaň? Ýene baryp döwlete aýtjaň. Yok, kim aýtsaň şoňa aýt diýip bilýärler soňçy. Ýa-da soň kime nire barsaň şoňa bar sözü şondan çykýar. Hemme zat döwletiň bolsa, nire barsaň şoňa bar diýär döwlet. Sen öz-özüne barýan ýene. Hemme zaten gelýän ýere o şu ýalňyş Evet. sistemadan da. Biri size ziyan verdi, biri oğurladı bir zatınızı. Sonuçta oğurluk eden adam devlet olsa sen şonu gidip devlete aitmalı. Hemen biri sen sumkanı ya da kitabını oğurladı. Benim kitap sumkaya telefon deyin has ne olur yani. Biri sen kitabını oğurladı. Sen hem şol oğurun yanına varıp sen ben kitabımı oğurladım diyende. Ne olur şurada? Ne devlette de Aydın, sistem. Doğru veren sen jogaňdan kanagatlanır kan o ýa şu privatizasiýa o näden kime satyljagyny, kime beriljeğini şonu torýada. O ben düşünüşüm boýunça. Ha, firmalar son islenip Ýeme onu kime berjek diýäden, kime berjek onu aýdaýyn. O şu täze Türkmenistany gurmala gatnaşýanlara birinji el şolara beriljek. Onu açık aýdýar, hiç kimden gizläwem durum yok. Onuň näçeden beriler diýilýär-de. Ona bazar ykdysadyýaty näçeden götürýän bolsa şo beriler ýöne biziň düşünjäm printimiz aýdyrlar. Onuň hemme zat düşünneme bolar. Şol döwletiň elindäki firmalar, nemeler şu watmada ýöne delillidir. Şonu mut berende de döwlet üçin peýdalylar, jemgyýet üçin peýdalylar. Mut ýöne işledip biljek adama berden, mut berende de döwletden ýukarylýar-da. Şoň üçin mut beriljek diýilligi däl. aslında mut ýalyk görünýär-de däl. Mut bolýar. Onu ýa baha ketirler. O adamda pul ýokdur. On bank o kredit berer. Hazina garant bolar. O işlemese ýene hazina alardan ikinji tatar. Şolar ýalyk bolar ýöne näme beriljek bolsa, yer mi, toprak mı, iş yer mi, zawut fabrik mi, birinji el Türkmen täze döwletini gurmala gatnaşan adamlara birinji eldir. Onu adalet nämesi o da atlaňyz nämede şu adaletli bolýanlar. Hiç zat yetmän bir zat aljak bolýaňyz, deň pay aljak bolýaňyz, siz nämeňiz deň. Misal üçin aýdýanda. Nemesi? Onun kımmat mı ardan mı onu da düşünüverin. Çünkü mut berende peýdaly bolsa, o gerek bolsa mutum berler. Döwletin yerem çomnalaktır, toprak. Eýeti de. O delilin başka hiç adam yok. O mut berenin peýdaly. O yani kadina düşüncesi şodur. Bu zatların hemmece hazine diýendir. O men yani aýdanym bilenim neme däldir, hazina diýilen bir guruluş dörer, o hökman bolmalydyr. Ýurduň eýetem şo hazinadyr. Yani şo zawut fabrikden eýetem şo hazinadyr. O taparaga ya kemine ya aýdyň däldir. Hazina şunu nähilek şertde berende peýdaly bolýanlygyny karar berdi. Şo karardyr, geçerlidir. Nebäbi pulum hazina gerek. Adamlar şo hazinaň nemesi. Onu yani döwlet ýolbaşçysy siyasi iktidar diýerler, yani yöneticiler. O zatlar bilen kän nemesi ýokdur, ýöne siyasi karar alınır. Bu zatlar hem bejetini hazine etmediler. Şu wagt Türkmenistanyň içinde gymlap durun ya da dikeldilen bir zat bolsa hem bejet hazina degişdiler. Degişli bolmalydyr. Onuň hazina şunu ulanyp bilýän demän berer. Sebäbi hazinaň özü da interesowny zatlar. O işlemesine, doğru işlemesine, peýda getirmesine. Soňra şu taýda bir neme bar, sapara ýa-ni ýyleşimiz ýazypdyr. Ol diliň neme öwrenşen bolmaly. Hökümetiň kim diýär? Hökümetiň bir nemesi bolup bilmeýär. Soňra döwletiň kim diýilen sonra bolýar. Döwletiň kim bolup bilmeýär.
bir zada edip geçeyim. Kamu deyip bir söz var ya da public. Mesela kamu bankları var. Public banklar. Yani edil devlet değildir bunlar. Halkın Devletin diýmek bolýar, hava tercüme şeyler bolýar. hava eýesi yani hemmekim halkın hemmesi yani. Azrak bir komünizmin nemesi var. Bu taýda ýöne onun ýaly däldir. Komünizm bilen hiçbir dahyl ýeri ýokdur. Düşünmek üçin aýtdym. Yok, kemine on aldıysan yanlış olur. Hem meninki değil o. Hawa Münglerçe EYS vardır. hawa hem müňlerçe eýesi bar diýip Yani aýtsak EY'leri hasdy. bellidir. Komünizmde EYS'i hem belli der. Hawa. Kim diyen hem halk diye de haysı halk diye yine şu halk diye. Olur. Biri başında, biri içinde, biri Hawa. örgütlü, biri inde olacak. Kapalı yine yok. Yani kamu ya da public bir nämede EY'leri vardır. Yani EY'leri 10 eşdeldir. Münglerçe 10 münglerçe EYS var. Hawa. Ine nemäni bereli? Aksaner cemiyeti ýalak neme dersin? Şonuň ýaly tarapam hawa bolup bilen. Halka açık aksaner Ha. cemiyeti diýilen. Özlem isleyen adam yine kamunun en esas nämesi isleyen adam şoňa EYE olup bilýär, satyn alıp bilýär EYçiliğine. İsleyen Hawa. adam. 18 ýaşynda doluran isleyen adam. Son Halka açık diýilýär şoň üçin. Ýene bir misal bereli, son bu temadan geçeli başga soralara da. Türkiýede İstanbul'da metrobus diýip bir näme bardyr. Ägirt uly dara gatnaşyk awtobuslary. Metrobus diýilýär ýa-da. Ine şolam kamudur. Döwletinki däldir. Ýa-da. Bir tarapynda döwletem bardyr da belki bir iýilişýän ýer bardyr ýöne kamudur. Son beýlek awtobuslaryň içinde de vardır. Ýöne awtobuslaryň içinde şahsy awtobuslar bar işleýär. Hem şahsy bir tarapdan hem kamu demesi var. Yani public diýilýär da. Şeyler, taraplar var. Biz o şu kamu ya da public İngilizceler ise kamu Fransuzca bolýar. Umuman bizde o sözler yok. Umumy deyip alsak bilmedim ne derecede doğru bolar. Halka açık diýenler. Halka açık. Halka açık deyip aýtsak o ýanky dememiz has doğru bolýar. Şeylerak yani bu ýagdaý. Son bir soru var. O täze Türkmenistana gelemizde o taýdaky çağalara ondan täzeden bilim berilmelimi diýär ýanky şol. Bilimi kem galandyr diýip düşünýän bolmalydy. Täzeden berilmelimi ýa nähili üýtge ders diýär. O taýdaky muallimlerde bilim ýok diýip ýazypdyr. Ýyleşmiş. Çağalara, muallimlere hemme jehden bil okutmaly bolýar. Jemgyýetden. Ona bilim bilen gyzyklanýan ýaşlar var. Olar bilen belki ýakyn wagtlarda ekrana çykmagy mümkin. Olar berse has neme bolar ýöne. Täze Türkmenistan hemmäniň bilimli bolmagyny isler. Şonu bilýän-de. O ýöne bu taýda nähil bolar diýip sorap durdy şu bilimsizler. O nähil boljagyny onu bilýän adamlar aýtsa has gobar. Bizem pikirimiz, düşünjämiz aýdyp bilersiz diňeje. Yerine varmaz. Bilim meselesi azrak nemerak ýyleşler. Bizi içine koşmadılar o bilimciler. Riskli görýäs bizem şonuň üçin koşmanlyklar üçin. Şeylerak. Yani o bilimli bolmagyny isler, olaram o ýollaryny görkezer, çykdaçysyny aýdarlar. Çykdaçysynyň aşagydan çykyp bilsen, gurnars diýip bilerlerine. Yani neme var? Başka bir taraf var. Men bunu birazrak psikologik tarapyny aýdyp bereýin. Bir adam, Türkmenistandaky adam, Türkmenistanda gezip ýörke akly durup bolýan däldir. Bulanyk, bulan bujarlyk bolýandyr, pikir edip bilýän däldir, pikirini aýdyp bilýän däldir. Şol adam Türkiýe'ye gelse, Türkiýede pikirini aýdyp başlaýar. Azrak bir aratnaşyk gurup başlaýar daşdöwründäki adamlar bilen. Ýöne şu Türkmen Türkiýeden Ýewropaga gitse hasam durlaşýar pikiri akly. Bilime hemme adam ýerine gelýär. Umuman täze Türkmenistanyň gelmegen bir aýdynlygyň gelmegi ýalak bir zat diýip kabul edip bilersiňiz. Şu wagtky ýagdaýyndan belki 200-300% häzirki içindäki ýagdaýyndan 200-300% has akyllanarlar birden ýa hiç geli maglumat görmänem. Bastırılıp durulan neme var diýjek bolýan. Bilim nemesi var da islesem islemesem.
bardır. Şeyler bir ýagdaýam bar bu işin. O zaman internet el yeterli olacağı için olan fakat ulu nemeler tizleştirer käbir zatlary. Yani o bilim berme tarapyna e, men hazır ýa-da aýdyňam belki jogap bermez saparada bar bolsa jogaby. Jogabym bar bolup men bermeýin sebäbi eýlekliň töregini almaly. Kemine hemme da evet berdim bolmaz. Hava şeylerek näçe wagtymyz bar? Entek yarım saat ýa wagtymyz bar illeşler. Umyt illeşimiz 20 lira beripdir hava sağ olsun aýdýas. Hiç aýdyp göremzok ýöne. Neme ýalak bolmasyn aýdaly. Dogry dälmi? Soň sora gözleýän. Azat duýgu bilen watançylyk duýgusy ikisi bir zatmy diýip sorapdyr bir illeşimiz. Azat däldi, azatlyk duýgusy mı kan? Azatlyk duýgusy bilen watançylyk duýgusy. Azatlyk duýgu bolanok, azat ýani adam ruhu azat bolsa azat bolýar. Duýgu bilen ýa neme bilen bolanok azat boljak diýem azadym bolup bolanok azat. O bir ýani içinde oturan bir zat bol. Ine men özümü azat diýip hatap edýände. Men azat bolan üçin hiç zatdan gorkok. Sebäbi korkun bu zatlara nemeti yok da. O bir nemetlerim yani canımlar mı bir yerden çıkmadı. O adam şeyle oluyor. O bükülecek nemetem olunok. O büküğüm olunok. Hava soňa neme bardy? Azat adamyň watany bolýar. O Guluň watany bolmaýar. Şeyler. kulun hiç adam olmuyor. Yani o yeki vatanım değil. Kulun yani bir iyi dil hünerem olmayan ekende. Yani ben döröcülük adam deyip şu döröcülük adam olacak bolup görünür bu adam. Ruhun kul bolsa dörö diyen, yara diyen de adam bulunur. O ne kul katı bir yani işte oturuyan zatta. Onu bir kulluğunun bilen okur. O kulu adatlık vermedi kıyınlar. O gerek geldi, bana iyi gerek diye de. Bana lider gerek diyenden var ya. Sorun hem beceri şudur. Bana iyi gerek diye de. Ben tür diye. Yani çopun gerek diye de. Yönü yerden nerede? O 140 yıl şu içinde oturuyoruz. Yani sünkümde yetiptir de. Kul nemeti. Ruhu. Biz şu ruhu täzelemeli. Yani gelip görünürde belki bu hayat kıyınrak duruyor. Täze netili. Bir adat netil. O adat netil bolması üçün başkalada yani adatlık nemeti olmalı. Adamlar ödüllerin adat duymalı. Başkala çileyenleri eceti kakati. Kakati ecetinden, eceti kakatından birinin kulu olsa çağa onu görüp gören. Hem de başkaladan geliyenler. Şu adatlığı, onun näçe adat bolup bilen ok, hiç tadı yok. O ýöden bak da. Garaşlyp. Birine garaşly bolýar da. Hökümete, döwlete ýene birine. O ne yeri var, ne toprağı var, ne maly var, ne mülkü var da. Bar ýalak golün paçyn elimizden alar diýip tilkinip bören deme bolýar da. Adat däl. Şoň üçin bizim maksadymız yani yerinizi, suwuňuzy, toprağıňyzy, malyňyzy, mülküňizi sizinki edip şo taýdan bir adat çağlar yetiştirip bilerýärlik ýagdaý döretjek bolýar. Ölmäkä. Meňe maksadym şol. Öňüm
etçek olup görün adamda şu zatlar toprağın in olmanla o toprağın geyesi olan son onun adatlık duygusu eyeçilik deme geliyor. Onun milletçiliğim, vatançılığım hem bedat görüyor. Sen bir yerin, suğun, o toprağın öğünün bunun son olup biliyor da. Katı önemli de atlardı. Postsovet demesinin büyük problemlerinin yani, sindromları yani postsovet sindromu diyorsan şu da yani sen toprağına bağlılarla yani köksüz ağaç çağlak şemal hayt tarafı nemette şu taraf rahat yıkılıp bilen de kökün giden yok yere giden yok. Sizin ne bir milyon Türkmenistan'da rahat taşlak gidip bilenizin büyük sebebi şudur. O köre ömdür oluyor büyük sebebi vatanınız. Onu bolsun 10 hektar toprağınız çıkıp kaydiyanız mı şu tayda? Tamam. Ya da hazır Hayız Türkmen olsun tapağı yoksaları Avrupa devletlerinin birinin vatandaşlık verecek yok diyecek olan var mı? Ya da Aydın Beylik tarafına amalı. Avrupa'dan ya Amerika'dan ne için Türkmenlere vize vermeye? Sen vize alacak vaktin sonra yan zat var. Toprağın var mı, öyün var mı, maşinin var mı, maşkalan var mı deyip sonra ya da Türkmenlerde toprak bilen öy çıkmaya köplenç. Sen bir öyde 3-4 gelin maşkalı olup yaşaya oluyor bir adama değişti. Köplenç, öyem yok. O toprağım yok. Şunun için vize de çıkayan değildir. Şunun bir nemelerem var. Mülküme seyret ya. O devlet Aha. Türkmenistan'da yani hususi yeşillik diyen zat var mı? Yok. Mülk var mı? Adamlarda yok. Gardımız var deyip arda veriyor. O gazın yani iç yere gidip falan o yere nokta. Biz Ya dördüncü bizim yerde gaz oyunca deyip o vize alacak olup görüngene veriyorlar mı? Adam seninki değildir. Onun için de. Devam edelim sonra mana. Soruları. Demek Devam ediyor. bir soru var şu tayda menin hem düşündürmek isteyen bir soruumdu. Minister haysi kategoriya değişildi buyruk verici mi ya da yerine getirici mi deyip soraptır iyileşmiş. Indi şu tayda şu XM değil XM edip bilendir yani asıl nemesi o değil minister elmide ama bir hükümet bilen devletin arasındaki devletin bir puda bolyandır. Misal için aydalı sağlık ministri diyelim. Sağlık ministri devletin hastaneleri bilen hükümetin arasındaki ara atmaşı kurup berýän adamdır. Yani minister diýende ullakan bir zat aklına geliyor. Biz bilmedim yani täze Türkmenistan'da şu minister sözüne üýt kötmelimi şol nemeni. Yok, Ya, yerine tabii. getirici. Konstitüsiyada Tamam. görkezlen borcu ya da konstitüsiyada görkezlen olarak ne diyelim formatı mı? Yerine getiricidir ministerler. Umuman her hükümet çalışığı bolanda devlet hükümetten bir vekil uğratmağa diye. Yani pikir ediyorlar sağlık ministri deyende bütün sağlık onu kumuka diye. Yok, o tayda devlet talep edenliği için geliyor. Devlet ona bir sahne otağı veriyor. Son belli başlı işler var. Yine siz hazır aydalı bir kafeye işe girdiniz ha. Kafeye işe girdiniz yine saylandınız değil de işe geldiniz size bir yer görkezeye şu işler etmeli diye cevap gayret koyuyorlar. Minister diyeniniz hem şondan ibaret. O tavaklar yumalıyadı. O kassada oturup o müşterilerden pulunu almalı. Şonun gal bir nemesi var. Sen Türkmençe geçirdin bunu. Ha. O bilmedim has düşnüklü olsun diyende. Yani minister ullakan bir zat değildir. Hükümet bilen devletin şu haysi puda olsa da şu pudanın arasında nemedir? Ya da ne Rahatlayıcı. vardır? Kemine kim şol Goranmak ministri vardır. Hava. Goranmak ministri uruşyan değildir. Yani boşunun üyesi değil. Goranmak ministri hiç bile. Uruş çıkan yardayında gönü Goranmak ministri ikinci plana geçe. Yani boşun gelen adam birinci plana geçendir. Hemmez adam şun boşun gelen adam eline geçendir. Dine siyasi yüzü yine minister olup kalıp biler. Yani siyasi diplomati işleri sebebi şol hükümetin işlerem içine karşı gidiyor. Ve devletin beylik pudoklarının içine karşı için. Yani ministerler kabineti bir zat vardır.
Ve olar şol bir wagtyň özünde de ministrler ýa-ni parlament bilen arasynda çykylan üçin ol ine siyasi ýüzi bolup galýar, ýöne goşunyň eýesi, harby güýjüň eýesi diýelim. Mesela Islamik döwletiň ýa-ni goşunyň eýesi ýene goşunyň generalydyr. Ministr däldir. Ýöne uruş ýok wagty ministr ýalyp görnýändir. Size diňe ministr görkezerler. Telewizorda beýlekide ol goşun aýda Siyasi yüzü. Hava goşun aýdar maňa ine goranmagym üçin şuňalyk bir sistema gerek diýer. Goşun aýdar ona. Goşundaky ýa-ni marşallar, ýeneler öz arasynda näli çözülýän bolsa ben goşunyň näli işleýänini bilemok. Ýöne şonu goşun aýdar, kime aýdar? Telewizora çykyp aýdan ol. Ýa-ni ministr aýtdy, ministr hem soň parlamentde ýetirýär ýa-da hökümede öz ýa-ni näli işleýän bolsa, sistema, konstitusiýa näli bolýan bolsa ýa-da telewizora çykyp aýdyp biler bunu ministr. Ýa-ni goranmak ministri. Goranmak ministri goşuna buyruk berip bilýändir. Deme aydın da bir geň bir zat aýdyp bereň. Ne şu wagt Litvada goranmak ministri aýallar, Şwedede de bir kinemede aýal boldy. Hiç ýa goranma neme bir kendi değişli ederim ýok da. Goranma nemeň bir siyasi ýüzü olar ýa-ni. Ama şu nämeleri aýtjada käbir üýtgeçlikleri, ýeneler, ýani gürleşmek üçin bir siyasi näme tarapy. Goşunyň goragyň ýa-da bir döwletiň goranyň ýene goşun onu diňläni, ondan buyruk alany, hissap edeni. Gaýtym şondan talap edip bilýär goşun. Şoň ýaldyrak diýeli. Neme hindi Türkmenistany şu wagtky ýagdaýyny gözegine tutup görüň. Onu geçen döwrüm bir analiz edin. Näçe ministri sen oğru näme dip onu atıştırıp näme dip olun ende olar ýaly hukuk ýok. Konstitusiýa tarapyndan berilen hukuk ýok. Başka da buyurýarlar, kuruluşy etmelýärler, ol ministriň ol işler. Hökümetiň bir işi däl, kuruluşy etmek. Döwlet nemeti bilen edilen kuruluşlaryň hemmesi jenaýet nemetine girýän. Mawa. Ogurluk 100%. ýa-ni döwlet bolmanam guruluş ogurluk bolup bilýär, ogurluğa bir gural bolup bilýär. Ýöne döwlet etse 200% ogurluk da. Döwletiň işi däller. Näşwat Aşgabat Turiýa ýa-da aeroport kurdular. Şolaryň hemmesi 100% ogurlukdur. Sebäbi olaryň işi däller. Onu gurmaly haky ýok. Onu ýa-ni hususy özel sektor etmeli. Özem kamunyň talaby bilen Owa. bolmaly zat. Kamu. Bular şo guruluşy sizin puluňyzdan alp edýärler. Sizin pensiýaňyz, sizin ýa-ni invalid pensiýaňyz, çağalan okuw nemesi şo puly alyp o guruluşy getirýärler. Sizin puluňyz ol. Emine geçen bir video seni uğratdım etken Yankı Berdi Muhammedov. Bir jaýy görüp bunu kim gurýar diye Merkez Bankı diýdi. Merkez Bankı gurýar. Onam Merkez Bankı bir jaýy gurýar. Onam prezidente hasabat berýär. Men aýtjam bu Türkmenistanda Merkez Bankynyň ýany finans sistemasy we ýani pul politikasyny dolu çözen üçin ýani älemeň syryny çözüpdir bular. Indi edip jaýy gurup prezidente tapşyrjak bolýarlar. Merkez Bankanyň ýaly işleri bilen näme işi bar? Merkez Bank ýok. Merkez Bankı jaýy gurýan bolsa, özüne gerekligi üçin ýa-da bilemok, öz işleri üçin jaýy gurýan bolsa, topragy ýa satyn alar ýa-da şonu ýa-ni sözleşme bilen 100 ýyllyk näme alar, kreyne alar, eýesinden onu prezidente ýa-da parlamente aýtmagyna gerek ýa-da oň ýalyk bir ýerem ýok. Merkez Bankynyň näme işi bar? Bu diýmek näme diýmek? Sen bir balygy alýan, maymun bilen ýa-ni agaja çykma ýaryşyna goýberýän diýdi. Mümkin Merkez Bankı jaýy gurup prezidente tapşyrýar. Ýani hökümete jaýy gurup hökümete tapşyrýar. Birinji prezident jaýy kabul edýän däl. Merkez Bankam jaýy gurýan däl-de. Nähil hakik däl hana ular. Onam telewizora goýup durlar. Ýani hayran alýan. Nädip bu zatlar? Nämäni barlap görýän olaýmasyn? Aýdyň şu milleti nä derejede mallaşdyrdyk diýen nämäni barlamak üçin edýän olaýmasyn şunu? Mallaşdyrdyk diýilýär. Bu ady mallaşdyrma. Ýani hibrid urşuň nemelerdir, kıyomlardır şu zatdan. Hemmeceti şoň dowamy.
Bunu yani şimdi beyle oluyor dip soruyorlarda. Sebebi şu da atlak hiçbiri yani Türkmen cemiyeti üçünem, Türkmen devleti üçünem, behfidi üçünem hiç de gerek yok derler. Yani şu aeroport büyüğünden gerek yok derler. Ön aeroportum yeterli. Yani onun köşkleri vardır yine. Ya da Aşkabat titi deydi, Akal titi deydi. Büyüğünden yani böyle ki Ayvada da nemeleri absolut gerek yok derler. Hiç talep yok. Yekece bir gram. Böyle o işler devletin işler. Hükümetin işler. O zatlar gerek olsa o şahsi sektor kurur. Talep bağ olsa kurur. Sapara bizde yine parlament, meclis, kanun boyunca, konstitusiya boyunca meclis, kanun çıkarıcı yankı en yukarıdaki organların biri sebebinde konstitusiyon suç diyen zat yok. Şu meclis geçen yankı tizligine yani çekli tizlikten yani batı süren maşinleri meclis çıkarıp şoları bilene iştiraf yapıyorlar. Meclis yani parlament Türkmenistan'ın meclisinin edyen işine seyredin. Kaysı dünyada gördünüz? Ertirine bu şu gidişte 5-10 yıl geçsin meclisin önündeki yankı gündemin hemen olur yine saparağın sığırları kemiğine yankı otundan iyittir şunu nemetmeli deyip meclisi orta neme atar bu gidişinde. Ben aydayım. Neme şu meclisleri bulan böyle nemeleri şunalak bolon son yurdu terk edip gidiyor adamlar bulur yalak yerde adam yaşap bilmiyor. Akıllı adam ölmesem çıkıyor taşına. Mümkünçülük olan adam terk eder. Düdödü ve bilmeyen oldu, düdödü bolmayan oldu, mümkünçülük yok oldu, sen terk etmeli başka yani alternatif var yok. O yurdu arkayı terk edenlerin büyük devamı çoğudur. Şu adam Devam edeli sapara. graniti yapmayanların devamı çoğudur. Adamlar içinde durmuyor. Deme de bir delhananın içinde sağ adam ne iş olmaz ha şondan da. Cavit Ehmetli diye Azerbaycan'dan ehli Türkmenlere salam diye biz sizin bilen deyip yazıptır. Azerbaycan'dan. Bizim sizin bilen o Azerbaycan'da. Finlandiya'dan Darius salam iyi veriptir. Bunlar okuyup geçeyim. Son bir soru var. Salut var aradı sorum var diye. Diyeli aylığım 2000 euro. Şondan neçe alınır deyip soraptır. Bu soru neme? Nehil diyeli. Yine Avrupa'da en köp salut alınan yer Şvetsiyalı. Yanlışmasam da orada. Norveç'e Şveç'te söyledim. Skandinav yurtlar diyeli. 56% salık alıyorlar. Ondan sonra Avrupa, sonra Amerika. Bular salutu köp alayan yurtlar. Yani O da sosyal demeni yapmak için ne diyorlar? Başka ne için? hava hazinanın demesine dolduruyorlar da. Yani şu yurtlarda koyu yaşalayandır. Salut neçe köp tölense. Bizde gaz muğut misal için salut alma bir gıra koyum. Muğut da. Taşında mesela. Muğut gaz taşlap pullu gazın. Geldi ya o gazın bizim gazımız. Türkmenistan demeden näme yol ötenden çıkan gaz şu. Türkiye'ye gelip nahar pişirip gören gazımız yok mu? Kışında neme diýäňiz? Isınýaňyz. Şu bizim gazımız yol ötenden çıkan gaz şu. Şu muht zadı adamların özleri hem almak isteyen o. Başına gelip pullu yerde yaşaması. Ama ne edip düşünüp bol ya? Ama sen Türkmen'in ediyen vardır. O salıt meselesine şunu yalıraktır. Aydalı yaşayış standartları deyip bir zat var. Yani yaşayış standartlarını arttırmak için salıtlarını arttırmak oluyor. Sebebi yine yöne koy bir zat sağlık meselesi. Sağlık muht olsun diyen olsanız şuna köprek sağlıktan alınacaktır. Yok sağlık yani sağlık 100
50% mut olsun, men ulanyan sağlık nämemin 50% mut olsun diýen olsaňyz, onda azrak sağlık tölersiniz şoňa. Ýa-da ýollaryňyzyň hili, ondan soň doktorlar, ýani sağlık meselesinde şu zat var, size seyredecek doktorlar vardır. Yine şol güýçli doktorlary şu wagt dünýäde sen özüň güýçli doktor ýetişdireniň bilen sen şoňa dogry aýlygyny berip bilmeseň ol başga döwlete gaçyp gidýär. Evet, o hem ýerde gerek. Şoň üçin şoňa dogry aýlyk ýa-da men sağlygyň wajyp bir zat diýen bolsaň köpräk pul tölersiň. Ýok gerek däl maňa sağlyk diýen bolsaň azrak azaldyk bilersiň sağlyklaryňa. Şoň ýaly bärde hemme zat var. Hatta öz hak hukugyny goraýan guruluşlar bardyr, şolar üçin hem sağlyk tölenýändir. Ýogsa mutuna hiç kimem hak hukugy goralanokdur. Sağlygyny tölersiň, soňam talap edip bilersiň. Men sağlyk töleýine polisiýa diýersiň, şu günkü Türkmenistanda kim aýdyp bilýär, ýa-ni men başyma bir iş düşen wagty, kıyın günümde ýene polisiýa maňa kömek etdi. Sag bolsun şolara diýip aýdyp bilýäňizmi? Ýokdur. Polisiýadan ne çağırykdan başga ine polisiýa çağırjak diýip gorkuzýarlar. Yani polisiýadan hemme gorkýar. Maşin şol polisiýaň, ol polisiýa diýip ýola goýupdyrlar, olar ýol gözekçiligine seretmeli, ýol hereketlerini düzgünlerine seretmeli, ýöne polisiýa duran ýerde ökmen awariýa bolýanda, adam gören wagt aldyrak gorkup näme etdi-de, awariýa diýär maşin. Men şahsy özüm şaýat boldum şoň ýaly kelbede. Ylgap çykýarlar ýola polisiýa. O maşinlardan bu dälimi kädip soň näme etseler aldyrak galýar-da. Ana aýdyň men başyn durup görne 25 ýyl tutaýdy. Soňky 10 ýyllar ýeke polisiýa göremokda. Ýa köçede duran polis göremokda. Sapara, menem ine bärde prava aldım ýa-ni enteksiyonu bir adam açyp barlan ýeri ýok. Mene prawam hiç wagt barladan ýerim ýok. Düýün. Näme ýok, käwat ýöne gelýär, ýa-ni ştraf gelýär, maňa gelen oksa maşynyň öz adyma däl. Ýa-ni maşynyň eýesine ştraf gelýär, oňam öýüne gelýär-de. Men nirde näme soň çislosuna seredip nirlere giren olsam ýalňyş durmaly. Nälerде durup durun bolýar käwat soň ýaly, alajyň hem ýok. Yine şoň ýalyk ştraf gelýär, ýöne polisiýany göremokda sen. O haçan ýazypdyr, nirde ýazypdyr. Soň o ýerde görkezýär, suratam gelýär sana. Radarlara surata da çekýär. Yine şoň suraty bilen gelýär, soň aýtýan şu ýerde bolupdyr, şu gün bolupdyr diýip soň bilip galýar onu. Soňra çelin o polisiýa dogry ama sapara gayna maşynyň nomery belli, kimin adyndalygy, hemme dokumentin ýerinde ýöne Türkmenistanda şu eliňdäki şol kagazy aljak bolýar-da, şol bir zat mykady. Gerek däl şonu almak. Şu günkü teknologiýa birazam aklyň bar bolsa, maşynyň registrasiýasy ýa-ni belli kimligini ştraf edip onu saklap, onu bir zatlar diýen bir ýarym saat ulalaşaly ýene bir topar bilen. Yani orta asyrlarda ýalykdyr. Hayran galaylar. Konsultluğun işleşýärlik. Yani Türkmenistanyň Istanbul'a konsultluğu işleşýärlik. Bu maşina şu nomer bar, nomerleri var da her maşynyň. Ne şu nomeram şol bir giden bir sistemadyr aslında. Şu nomeri Türkmenistan ulanyp bilen o. Şoň üçin elinden prawaň alýar. O nomere sereden alamalar o da işler. Prawaň alyp şoňa bir zatlar ýazyp berýär. Prawaňa ýa-ni Ýa-ni aslında o aýdyň salgyt nemesine aýdan wagtyň onam dogry aýtdyň diňe hazyna salgyt bilen pul jemleýän däldir. Jerime bilen hem jemleýär-de. Jerimeler bilen hem ýa-ni iki görnüşde girýär. Nemede hazyna girýän pullar. Salgyt meselesi şoň ýalyrak ýa-ni ýaşaýyş standartlaryň artdykça salgytlar artýandyr. Ýöne onam ine adamdan nädip salgyt toplarsyň? Döwletiň bir vizyonu näme diýeli? Öňüne goýan ýa-da maksady diýeli. Döwletiň maksady şol döwletde ýaşaýan adamlaryň ýa-ni katkı değeri ýokary bolan önümler öndürüp biljek adam bolsun isler döwlet. Ol adam salgyt köp töläp bilýär. Güýji ýetýär şu salgyty. Bildiren olam aýdaly $5.000 ýalyk aýlyk alýan adam şoň $1.000 alsaň ona hiç gelýän ýokdur. Ýöne $1.200 aýlyk alýan adamyň $1.000 alsaň näme galar oňda? Ýöne adamyň aýlygyny artdyrmak üçin ol siýasatçynyň dili bilen aýlyk artdyrylan o. Adamyň bir ine
aylığı arttırmak için istendik bir devlette devlet bir programa yazyandır. 30-35 yıllık programa. Şondan soň arttırıp bilýär aylygını. Olam men häzir hakyky aylyk diýip bir zat bardy. Sizin alýan aylygynız inflasiýa ýene bilen arttyryp bolýar onu. Ýöne hakyky aylyk mysal üçin keminen aylygy 5 kilo et. Yani hakyky aylyk diýende oň garşysynda bir indeks bardyr, şol indeksdir. Sanlar däldir, $100, 500 manat, 300 manat diýen zat hakyky aylyk däldir. Ol sen alýan pul görnüşinde, san görnüşindäki aylygyň, ol kagazam däl şu gün pulun diňe sandyr, ol bankda mysal üçin geçse hasany. Ýöne ykdysady aylyk, ýa ykdysad diýen hakyky aylyk diýip bir zat bardyr. Şo hakyky aylyk artdyrmak üçin döwletler 25-30 ýyl bir programa bilen artdyryp bilýär. Sebäbi aylyk diýmek, ýine Japoniýada aýdaly bir adam Toyota öndürýär, maşyna öndürýär, oň aylygy $5.000. Türkmenistandaky bir adam şol Toyota bozulan wagty şonu oňarýar, filtrini çalışýar, ýene edýär. Soň ikisine sen $5.000 berip bilermi? Yani mümkinmi şo da? Birem Türkmenistan açyk bolsun isleýän, dünýä garşan bolsun, dünýä bilen bilelik hereket etsin diýen bolsaň, onda sen kadrlaryny ýetişdirýän, ýa-ni uly gatma değer öndürüp bilýän şahslar bolar, teknokratlar bolar, olaňam aylygy näşe ýaly artýandyr. Beýleki o siýasatçylaryň artdyrýan aylyklarynyň hemmesi yalandyr. Yalan, onu birazjyk näme okasaňyz ykdysadyýety, birazjyk okaň, diňe girişini okasaň ony ýam görüp durşa ýerde. Aydın sana soragym bar men. O ýa gow salgyt ýygnadyňyz. Oňa da men gidip Aşgabat'y turdum. Onu Bu nähile bolýan? gow Ya salgyt aeroport. Aşgabat diýdi, gurup Kuran wagtyňyz sapara aeroportda bilemok näle bolup, ýöne Aşgabat diýdi, Kuran wagty, onam şol salgytlardan gurulan bolsa, onda o salgyt ikinji sapar gelmeýär hazyna. Ol sen diktator ol, sen kommunist ol, kim bolsaň bolay. Eger gelýän salgyty hazyna dogry izna, ýani salgyt hazyna gelýär, hazyna onu izne uratýar. Izne näme üçin uratýar? Ýene bir sapar gelsin diýip uratýar. Sapara Aşgabat diýdi, salgyt beren ok. Berse de bir saparlyk berýär. Satylan wagt mülk, ýani ýerler satylar, bir saparlyk berer. Ýa Türkmenistanyň edýän oýunam şol bir saparlykdyr. Şu gün Türkmenistandaky problemalar ýene Türkmenistandaky ýani özlerine Türkmenistan dolandyrýan diýenler bar bolsa, ýene Türkmenistan şu gün krizisi ýene şol problemanyzdandyr. Bir saparlyk pikir etýäňiz. Ýa-da 5 ýyllyk pikir edýäňiz. Yo bu demeti aydın gelişe 5 ýyllyk däl ömürlük gelýärler. Ola demer kanun. Ýöne döwlet gurýan bolsa talgytdan başga ýerden pul gelenok. Yani gadan gelýän bolsa şol talgyt nemesi. Ýeriň rentetiň talgyty. Hani aeroportu hemme adam şol demeden gurdu. Talgytdan gurýarlar. Döwletiň başga hökümetiň başga pul bolana var. Talgytyň pulu bolýar. Yok, sapara bu adamlar yine hiç iş etmedik adamlara benzeýär. Hiç hili bir ömründe iş edip görmedik adamlar. Yine daşında iş edip gören Türkmenler bar olsa size de iş eden diş doğuran, o diş yok, beceren. ol iş etmek değil. İş etmek demek elinde bir sanak alma var. Şu bilenine girýän bazara bir alma bilen bir yıldan sonra elinde 4 sanak ya da 5 sanak alma. Onun yanında da bir yankı sumka var sende. Yine bu iş etmek demek. Yo aydyma aydyp bilýär hal neme beýdip öldürme bunu. Yani Türkmenistan'ın häzir işleyişine seretsen, iş eden adam, yani hazyna gelen pulları olsun, başka girdeyicisi, istendik bir girdeyici olsun. O girdeyicine ulanma nämesi vardır. O pul geldi ki sana koydun. Bu näme diýmek? Ziyan diýmek, sana ziyan diýmek. Yani Akte aljak diye onu Türkmenistan'ın akte yok da o zatlar. Aydın. Onun aeroport kuruyarlar. Şu pulumuz bir durutun deme yalak ol. Atel kuruyarlar. Kamol otobüsün ok. Taşınlarım adam gelen ok. Yoş cemle versen bolýar, wagtymyzam boldy. Bolýar kemine bu torolu. Yo gyzykly boldy. Ine ildeşlerimizem yerlikli soradylar. Pikir alışverişi etsek, näçe köp gürülesek, şonça da beynimiz açılýar.
Onun karşısında hiç kim durup bilmeýär. Şu an Türkmenistana, aýda Türkmenistan içinden biri düýplü sorap bilýärmi? Sorap biljek däl. Näme üçin sorap biljek däl? Sebäbi gürleşen oklar, internet ýok, ýene o bu. Yani bu taýda mümkinçilik bar. Şu taýda ýurdun içine baranlar. Biz şu wagt gibrid uruş alyp barýarsyň Türkmenistan şu wagt neme eýlerine garşy. Şeylerek onda jemlä bereli. Sapara aýdyň sag bolun. Bolýa sag bolun, saglykda görşeliň. Sag bolun. Size de sag bolun. Doğru öwrenlere de köp sag bol aýdýas. Sag bolun.